O sözi saňa bereli sen. Sen bunu nemet bizem onuň arasynda gyzyklandyrýan sorag bolsa sorag bereli. Bir bu ýaňky Asobyda bolamda häki ýandaky oglanym häzir gelýär daşarda dur. Aha. Ýandaky oglan şu asobyda işledi diýdim, slowoýda. Mhm. Şu ýerde stroýyň içinde bolýan hereketler, bolýan dwiženiýeler, şoň üstünde bol, uly bolýan zatlary şu doly oňa-da maslahat etdim, o-da düşündirjek diýýär-de. Aňardan günde iki maşyn golaýda produkta gelýär-de, tussaglar üçin. Aha. Produkt aslynda özi hemmesi tussaga siňdirilmeli-de şol. Soň hiç haýsy şu ýere siňenok şolar. Bu türmäň başlygy daşyndan komissiýadan bir sany adam hemmesiniň ady bilýär ýa-da gelýär häzir gelýär. Aha, aha. Bular gelakam tussaglaryň özüne satylýar. Onuň içinde köp adamyň ýagdaýam ýok. Galan şu maşyn bilen yzy bazarda satylýar şol. Okloýarda bir adama tabşyrylýar. Bärik puly gelýär. Onuň türmäň başlygy öz hakyny alýar, orunbasary öz hakyny alýar. Stroýyň içinde işleýän. Ondan soňam daşyndan gelip komissiýa şu hasap zady iýip hasabyny ýörütýän, onuň-da öz paýy bar. Paýlaşylýar-da şu. Tussaga şeýle hiç zat ýetenem. Tussaga diňe ýetýän zat diňe şo bugdaý ýetýär. Şu bugdaý näme maşgala gelýär, şondanam olakan kastrula näçe şonda bir gaýnatýar, diňe duz berýär. Duz bilen suw guýýar şo ýerde. Başga hiç zat ýok. Ýagdan etde hiç zat ýok. Bular bir ýemek bir meselesi. Ikinjisi-de asobyň içinde şu ýerde demek kiçeňräk bir apparat bar, arak ýasalýan zawod bar şu ýerde kiçeňräkde. Öz içinde oňaryp tussaglar bir näçe adam daşyndan gelip bejerdiler şonuň içinde. Ony men ekem başymam çykana bir ýanka ýanyndaky oglan häzir daşarda-da gelýär. Şu işleýär şu ysdyragyň içinde. Günde näçe halta pisek şu ýere gitýär drož beren. Gün gitýär şu ýerde bir ulakan bir sklad bar şoň içinde şu gaýnadylýar iki üç gün drož beren pisegi ýatyrýarlar. Ondan şony samogon diýýär bular. Hawa. Ony samogon ýasaýarlar şoň içinde. Onuň iki-üç günden şu taýyn bolýar, onuň baklaşany içine goýup ýeke-ýekeden şony satýarlar, 150 manat, 100 manatdan. Ýöne çörege duran ot ýeme otura duran alynýar-da. Otkryt ol gizlin zat ýok. Şoň içinde başlygyň-da haky bar. Türmede şo türmä seredýän oglan oň-da haky bar. Orunbasaryň okurda şo paýlaşylýar şo. Komissiýa OMON zat gelip barlaga zady gelýär, käwagt görýänem ýöne hiç zat diýene her kimiň öz dogry bar şoň içinde. Otkryt satylýar. Şu pisek glukoza tussaga bermeli asly aslynda. Aslynda bermeli günde adamyň paýkasy barda. Bir bakaldan kemegräk. Üç gram şu ýadyma düşene bile oglan bilýär gelýär. Şu tussaga paýlanman şony şu zatlar pul ýasaýardy. Samogon ýasap içine salyp berdi. Günde näçe gerek diýseň boçkalap gaýnap otyr şu. Gizlin aç-açan şu türmäň başlygy orunbasary okuly şol pul ýazýarlar şol. Ýandaky oglan hä gelip doly maglumat çeşip bilýär-de şu içinde işlän näçe ýyllar şol stroýyň içinde işlän. E goly ýokurak oglan bolansoň garaz öz harzyny çykarjak bolup 5 manat diýmek gazanjak bolup şoň üstünde işlän. Muňa-da sesiňi çykarma diýip muňa-da günde 5 manat 10 manat bir bedere paket berýärdi. Şol ýaly hereketler bolýar. Adamyň aňyna girmejek zatlar diňe bilen gözüne diňe pul görünýär. Seň saglygyň zadyň hemmesi bir köpde. Şu pitekleň hemmesi samogon bir ýazalýar şoň üçin. Asob režimi üçin. Bar şony samogon ýazyp arak satylýar şol. Aňyrda ne hojalyklaryna şonda öýden bir gelende şu pul alyp zady hemme şu araga berilýär. Köpden ne şeýde içýär. Ýatyrda şony içip. Köp 50 prosentden köpräk içýär şoň üçin adam. İçýän adam. Näçeräk adam, näçeräk adam bar? Asobydamy? Asobyda şu aý müň töwerekde barka diýip. Uf, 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 uf. Asoby rejim bar. Şu owadan nepäň asoby rejiminde. Ha. Asob rejiminde, ha. O näçe tane rejim bar? Owadan nepäň içinde asob rejim bar. Kriti bar, iki sany bar. O kriti, o iki sany bar, iki sany koloniýa bar şu biri şu krit. AHT 2 diýip gelýär, biri 3 diýip gelýändir şo. Ha. Bir asob rejim, şu aleşkilli, ikinji kod gaýtaryp şu ýerde hiç ýeri bir 25 dapusyn srok bersen şony dakansa oturmaly asob rejimde. Hiç amyşa zat degenok oňa. Hmm. 25 berse soňky sür ýeme sekundyny da oturmaly da şu. Oňa günä geçip zat oňa degişli däl ikinji kod asob. Zywonok oturmaly onda. Produktlaryň hemme şoň içinde bar. Hemme ýerde şeýle, bar ýerde satylýar. Ony şu artykmaç kartoşka sogan zatlar artykmaç gelýär ýa et bolýar, tek zat içi şeker atdan. Zaýlap barýar zat etýär şonda şu bir maşyn girýär, şonda şunda ýer yzyna çykyp gidýär. Şu hemme zat içinde ony bilýär de içinde şu. Şeýle işlän näçe ýyllap şeýle. Ony haýyş etip zat getirdim de şeýle. Şu zat özüm de bir gürrüň berdi. Bor bor Gurban gaty gowy neme beýle başga da Eýrandan ýa türkmen oglanyň Türkmenistanda ýa owadan depede ýa türmelerde oturanlar bar bolsa biz hemmejesini ekrana çykarsaň gowy bor ýeke ýekeden biz o şeý gürrüňdeşlik geçireli. Ha. Men näçe gepleşdim bilen köp obada zatda ýaşaýan şepdänçe 3-4 numara 4-5 numara gelýärler näçe adam aýtdy. Gelse habar et deme internete baglaly. Yani bu zatlar taryhy zatlar bize bilemzok-da. Ine şeýdilip bolunýanyny aýdan adam ýok-da şuny şindi. Aýtsalaram ýarym ýalta ondan onam ýörite diýerlermikänem diýip neme diýäs. Aý bu şo taýda bir ölümli galymly zat ýok. Ýöne bir ýa türme käte bir naruşeniýe bolýar zat diýlen ýaly düşünjäni berjek bolup ýörite diýen bolmaklary mümkin. Ol ýaňky sen berýän gürrüňleň biziň saçymyzy ürperdýär-de. Dogry, dogry. Ol bennileň agzyndan o berlen zady almak nähili bir bir ynsap gerek. Bir gün şu şu oglanda şu ýedi şu daşarda şu bir kamerada otyrdy. Tek ýeme sekizinji blokda otyr. Şoň güni hawa fewral aýynda. Ýaman erbet sowuk boldy şu ýyl. Ana ogluny bir bir zat içine güýmenmeli-dä. Ondan şondan karobkadan bir kart bir kart bejertdi. Şonda aý goý bir öýlemeli wagt geçirmeli-dä. Şonda bir oglan bilen oýnap duran birden karmuşka açyldy, şu Şamyrat diýeni OPR-yň başlygam boldy, şu ýerde orunbasaram boldy. Babarapdan ol. Familiýa zadyny men özüm tapýan ony. Şu bir günden tapyp bereýin. Karmuşkany açdy. Näme oýnap otyr? Aý şeýle karobkadan şu ýaş kart ýöne oýnap. Maňa goşuň ýygna diýip, goşumy ýygnadym. Dört oglan berip oýnap otyr. Iki bolup oýnaýar, dört bolup. Güýmenç-de içinde. Ol sen oýnan şu oýnumy gadagan diýip şony düşündirjek diýen men. Oglanlaryň biri şeý diýdi, Eý, bar-da içinde betirägem tapylýar diýip. Onuň baş dilli dört adam bolup oýnap äkitmeli bolsa, dört adamy näme üçin Atabaý alyp barýaň diýip, sizi gerek däl, bir adam gerek diýen maňa. Şonda alyp gidip kabinetine birinji öýde ýarym sagatda ýenjip zat edip düşündirjek, men şuny odinoçka alyp gitjek. Odinoçka girjek bolupdyr, fewral aýy göz öňüne getir, howuň derinden ýa jydar ýaly däl, ýaman sowuk öýde kameraly, ot, beton-da hemme ýer. Onda girjek bolamda hemmesini çykaryp alýar meni. Diňe türtüp otyryn-da. Maýkamy-da aldy-da şonda çykyp. Şeýle ýalbardym-da onda indi ýalaňaç salmawjy, kameraň içinde diýip, ýorgan beren diýip, güp beren geýip oturyp bolna, men ölýän diýip, öldürme çen satyn aljak şat diýip. Bulaň niýeti diňe şu meni öldürme-de şu. Ozalynda soňuna edip. Ana ýanynda ýene biri bar şirdik gara içinde ganymatlaram salýardy. Eý şuňa diýip bir ber bir zat diýip, bir guşgap bir zat berdi. Şonda bir ýukajyk bir jalbar berdi öz hökmediň berýäni. Ýene roba diýip bir zatlar bar, şony berdi girdim içine. Mundan-da şoň içine 5 minut jydap bolanakdy. Dişleň-de şak şakyr-şakyr edip bar. Jany çykyp barýar soň derdini bilen. Adam böwregi zady üşüýse her 5 minutdan peşew edip buşugýar-da. Şon ýaly sowukdy. Dört gün geçenden soňra adamyň jany aýakdan çykýan ekeni. Şu zady düýen zatlama aýtýan. Janyň özi günde-gün çykyp gelýär dizime golaýlap. Ondan soň hereket bolmady. Bilimden aşak işlemän başlady. Sowuň derdenlerini ýaly. Kamera sowuk, penjire-de açyk. Sowuň üçünji etaž, sowuň öte şawlap durdy penjire. Hiç hili jydap bolanakdy. Aý, itiň güni menen şu on bäşinji günde ýetdim-de şu. Şonda mende hiç hili hereket ýok. Çil oglanym ýandy. Men gap-garalyp durdum-da ýöne. Gapyny açanda çyk diýende men ýörüp bilemokdym. Aýak üstünde durubem bilemok, ýörübem bilemok. Bar ýerim doňupdy şonda. Onuň şonda Azat diýip ýene orunbasary bardy. Şonda diýip ýöribilmez diýdi. Gutardy diýdi. Şonda iki sany sallat çagyryp meni göterip adýory hem kamera alyp gitdi. Kamera giremde şul oglanlar meň ýanymda durdy. Gap-gara ýaly gany işlänokdy. Damarlaryň içinde ganly aýlan bardy. Şo derejede üşüdim men sowukda. Ony oglanlar kamera giremde Gara çaý zat guýup zat edip massaž berip hiç hili mümkinçilik ýok däri derman analgini-de ýokdy. Ýöne oglanda näme şu ysbyrajygyny gizlin ýapyp şoňa paratizan gyzdyryp endamy ýazyp bir hepde on günläp üstüme işlediler-de ondan soň gan aýlanyp zat edip ýol assyşda hereket edip başladym. Şu derejeden adam har berip horlaýarlar sowukda saklap zat edip. Adam diňe saglygyny alýarlar bu. Onuň bilen garşynda adam näme etseňde az diýýär. Şu zatlary göreşip bir ýerde gurup çykmalylar. Men giden saglygymy, çagalaň göz ýaşyny men tüýs göberesim gelenokdy. Men elimden näme gelse etmäge razydym şo. Şuny ýaly meni horladylar. Indi bir entek zatlary ýadyma düşýär. Abdy Şükri ýedinji bölügi, sekizinji bölük men odinoçka süýräp äkidenleri, ýeňişleri, Amoldan geçip. Indi haýsy birini aýtjak? Ýyllap gürrüň berseň-de birem gürrüň gutaranakdy. Berýän ezýetleri, azarlary hiç aňa sygdyrar ýaly däldi. Şu meň bar eşigimi alyp şu sowuga zyňyp goýberýän adam. Men näme-de bolsa bir adam, adam bir hukuky bar, zady bar. Onuň ýaly adam horlap, urup, ýenjip sowuk ýerde saklamak hiç ýerde kanunda ýok şu zat. Hiç ýerde ýok şu zat. Gurban sen hiç howlukma danin hemme zady başyňdan geçen zady ýuwaş ýuwaş biziň wagtymyz kän gürrüň ber bir ilki biläk bir bir halk dünýä bir eşitsin şolaň bir şolar ýalak adamdygyny. Ony hiç howlukman epizod epizod ýadyňa düşenini gürrüň ber. Hiç bizem howlukdurmaly senem rahat Ondan şoňa şaýatlyk eden başga-da ne illeşlerimiz bar bolsa, onam ne çagyryp rza bolsalar ekrana çykaryp olaram şu zatlar bu gürrüň bersinler. Bu dünýä bunu eşitmese bular ýaňky perde altyn asyr diýip perde bar öňünde. O altyn asyryň aňyrsynda näme bardygyny bilýän adam ýok. Adamlaryň gözüni huşuny baglaşdyrýarlar-da. Ondan daşynda-da ine dünýä ýetmeli, ýetirmeli ine illeşlerimiz bar-da. O biri özüne žurnalist diýer, ýene biri bir zat diýer. Olaň nemesi ýaňky Türkmenistanda beýle kiçijek jenaýatlar, günäler, nemeler bar diýip şony görkezmekçi. Bir ýerde Suw ýok, ýene bir ýerde turba ýarylypdyr, köçä seredenoklar, ýene biriniň aýlygyny bermändirler, ýa kiçijik ogurlyk barada. Şolar ýalak neme adamlaryň ünsüni çekdirýärler-de. Ýöne düýpli ine şu seň aýdyp berşiň ýalak nemäni edenoklar, oň sebäbini elbetde soň bileris, orta çykar, özlerem aýdyp otyr, görýär, görünýär-de. Birinji derejeli meseleden ýigriminji, otuzynjy, ýüzünji derejeli meseleleri bozýarlar-da. Ondan şo esasy zatlar gyrada galýar-da. Ony ýörite edilýän bolmaly-da. Aýdyber, Gurban. Indi bir ýeme geldi, men şu ýemeden çagyraýyn. Bolýar, bolýar. Gelsin, ýaňky zat düşündirip aýt. Salam Sapar aga. Waleýkim, waleýkim. Gowumysyň? Hany bir özüňi ýene-de bir sapar tanyşdyr, o bizem tanaly diýen başgandan, o ildeşlerem tanasyn. O men Muhammet men Bözňürt şäherinden. Aýdyber Muhammet. Şu başyňdan geçenleri. O onda şo Owa bizem eme asob rejime baramyzda stylowoýa geçdim işlemäne. Owadan nepäň asob rejiminde. Owa owadan nepäň asob rejiminde şo başlygy haýyş edip ýani eme stylowoýa geçdim işlemäne. Men 7 ýyl stylowoýda işledim. Näçinji ýyllar ýyllar ýyllaryny aýt Muhammet. Ýyly, taryhy, onuň biriniň adyny tutaňda adyny, familiýasyny bilýän bolsaň şolary nemet. Kimiň näçinji ýylda gelip asob emeden krisidi? 2013-nji 2012-iň ahyrraklarynda geldik biz asob rejime kiliseden. 2013-de da şonda geldik de biz ýene asob rejime 2013-de. Aha. O 2013-de biz gelenimizde eme Asobyň başlygy Myradow Myratdy. Maýordy şo wagt zwanýasy. Ha, Myradow Myrat. O Myradow Myrat şo Asobyň başlygy bolup, täze şo Asobyň başlygy bolupdy biz gelenimizde. Bizden öňüçäk Amollaň başlygy bolup gelýdi şo ýerde. Maýor zwanýasy bardy şo wagt. Hmm. Öň Amonyň başlygy dogry. Şo bizi gelenimizde täze Myradow Myrat şo Asoby rejimiň başlygy bolup galdy şo bir 2 ýyl, 3 ýyl şo boldy şo başlyk bolup ýani. Onsoň bur diýip bir ýemesi bar, bir sistema şo bur sistemede ýatýardyk biz. Onsoň şo arza ýazyp ýanyna çykamda haýyş etdim men işlejek men ýene burda ýatjakka diýip ýani. Näme işem bolýan diýdim, men näme işem bolsa oňarýan işlejek men. Onsoň men yslowoý aldylar şo ýerde. Opşy emede işledim bir 6 aý dagy opşy Ysraýyl işledim soň şo ofiserler öz ýaşaýan ýerine geçirdi. Men Ysraýylda kluşnik goýdular özleri. Onuň galan 7 ýylymy men şakada şo Ysraýylda işledim şo ýemelere seredip ýani. Kluşnik bolup men şakada. Şo ofiserler bolan ýerinde ýaşan ýerinde men ýaşardym şakada. Onuň şo Agşamyna bizden öňünçäler menden uly biri bardy Gulhanow Jangir diýip ýani marylydy Buluç. Şo ysrawyň nemesi şo. Ystarşysy biziň ystarşymyzdy şo. Hä. Onuň biz-de şoň elinde işlärdik. Onuň meni şo gaýra kuruşnik edip ýani Gulhanow Jangir özi bize eme ederdi. Başlyk da soň eme aýdardy. Jahangir aýdardy şo Gulhanow Jangir aýdardy. Şu wagt agşam sagat Öýlän sagat saat üçlerde zatlarda gaýdardy, ondan soň gaýdan wagty ertir gelinçä biz günde 2000 manat şu näme bolsa şu zatlar satardyk içinden tä öýleri ýene aýdyp giderdi bize. Aýdardy şol ertir gelinçä. Kime satýaňyz? Türmedäki ýatanlara satýaňyzmy? Daşyna-da çykarýar. Bir maşyny bar, öýse ýaňky başlygyň şofýory bar, onuň şo stroýa zat getirýän bir zili bar. Şo zil, şo zile tabşyrýar, ertir gelinçä çykyp gider, ýani gije çykyp gidýärler agşam. Hä. O agşam ofiserler gaýdan wagtlary şo sahrlary zatlary ýüklep, darygam bir 20 haltadak sahr ýüklep, daşary çykarýar, oň içinde-de öz bir emeleri bar. Arak bejerýän zawodlary bar, şo zawodlara berýär, drož. Şony daşyndan getirip, içinde şony sap gelýär şeýtmäne. Hmm. Dur, näçe adama o taýda nahar berilýär? Näçe? Bir müňmi, 1050 mi? Indi şo tussaglardan 800, 1200, şony ýaly oýnap dur, boşaýar, tutulýar, gidýär, gelýär, şo 1200, kim edende şo ýemeleri bar, tussaglar, şu tussaglar nahar berilýär, ýöne tussaglara fakat bugdaý berilýär, başga zat goşulmaýar, ýag, hemme zat bar stylowoýda, ýöne Ispisek gelýär-de zat gelmeýär. Zat mysal üçin şu wagt sahyr gelmeli, on ton sahyr gelmeli bolsa, iki ton sahyr gelýär şonuň içine. Galany ispisek gelýär-de gol çekýär, yzyna gidýär şolar. Naborot yzyna berýärler, şo yzyny onuň bazarda satyp, ýagny şo başlyk komissiýalar bilen öýler bölüşýär, şo prokurorlar gelýär, zatlar gelýär, komissiýa bolup gelýärler şo Aşgabatdan welaýat prokurory dagy bardy, Bazarow Mahdum diýip, ýagny welaýat prokurordy, Daşoguzly özi-de. Hmm. O komissiýa bolup gelerdi, gelen wagtlary şu ýaňky başlyklar hemmesi bir pedalda da şu edip ýany gürleşýär zat edýär şu zatlary puluny alýar ha. Hmm, şu ýene welaýat prokurorynyň adyny ýene bir sapar gaýtala. Bazarow Mahtum. Bazarow Mahtum. O. Daşoguz 2000 2017-nji, 2016-njy ýyllarda-da çakalara geler, şu 2016, 2017 şolar geler, soň Bazarow Mahtumy aýryp-da ýene bir başga birini getirip goýdular, oň ýerine Işan diýip bir familiýasy şu wagt ýadyma düşenok şoň, ýöne bir gara togalak adam, Işan, Işan diýende bilýärdim, ýöne familiýasyny bilmeýän, fakt Işan diýip at tutardylar, biz-de şu Işan diýerdik oňa. Bazarow Mahtumy çykaryp goýdular. O Owadandepäň Daşoguz prokuraturasy bilen näme dahyly bar? Ýa-da düzgünleri şonda alakmy? Ýok, o Aşgabat welaýatynyň emesi. Prokuror hem asly ýa özi Daşoguzly Bazarow Mahtumyň özi. Ha, ha, indi düşündim, düşündim, indi düşündim. Indi düşündim. Men şo gada işlärdim, onuň bir däne powurymyz bardy, Gurbanow Baýram diýip, bir däne starşin bardy, Gulhanow Jahangir. Men-de şakada instranym işlärdik, şolara nahar getirerdim men, ha. Ola bişirerdi, men getirip bererdim ýaňky prokurorlara, a şu narkodeliň başlyklary, hulas şu häýsi amolla gelen wagtlar biz nahar taýýarlap goýardyk. Olar zona girip, şumon ederdi zonada näme bar, näme ýok, näme bolýar, näme bolmaýar. Onam getirerdi, şakada zapal edip getiren zatlaryny şu strowoýda görkezerdiler. Ine şu zatlar mantafon, knişka, trubka, samagon, näme zapal eden zatlar bar bolsa, şolary alyp gelerdiler. Şaka getirip onsoň otlarlaryny otlara gerek zatlaryny alýar içinde bir narmarrak bir derzine deger zatlary galanyny şeýdip ýany berdi. Men arşa Stylowoda 7 ýyl işledim, şo 7 ýyl işlämde bilerdim men näme bolup näme bolmaýanyny. Içinde hemme zat bar, şo zawtregi, ujyny, obedi hemme zat normalny gelerdi aňadan gelen ýöne tussaga berilmezdi normalny zatlar. Tussaga diňe şo bugdaý, zawtregi-de bugdaý, obedi-de bugdaý, ujyny-da üçüsine bugdaý bererdiler. Onda şo 1200, 1800 şo enada adamdan ystrowa gelip iýen adamlar hiç kim iýmezdi onuň adamlar ýüzden gowrak doňuz bar şo äkidip doňuza bererdiler bugdaýy. Ondan şo ýuwamyzda bugdaý biz ýuwardyk. Arassarak bolsun tussaglar iýsin diýip sögerdiler bize doňuňyz kän ýuwmaly däl muny näme üçin ýuwýaň şo durşuna kisesi bilen guýuň diýip ýany. Musur bilen guýdurdylar doňuza berer ýa şo nahary doňuz iýsin ýa tussaglar öýden iýsin diýip ýany. Ýa işläp iýsin diýip şohul ederdiler. Şo ýedi ýyl işlände men gördüm ki şokada näme bolup näme galanyny şo stroýda näme jenaýatlar bolýanyny tussaglaryň näme paýkasynyň bardygy ýöne paýka berilmezdi stroýlara şo çöregi zady berlerdi paýka ýöne o ýemeler berilmezdi beýleki et mesgesi peniri süýt gök önüm hemme zat bardy ýöne berilmezdi ispisek gelerdi ýöne zat gelmezdi. Muhammet aga bu doňuzlar kimiňkite niredete bu. Doňuzyň şo doňuzyň mysal üçin 50 sany başlykdy, 50 sany şoň zamynky, daşyndan da ministrleňki-de bar, daşyndan her haýsy 20 sany, 20 sany bolsa, olar zakaz edýär, plan diýmeli, oçda öldürmeli, getirmeli diýip, onuň şo zakazyna görä öldürüp daşary iberýärler. Ha. Her kimiň özüňki bar, doňuzly belli-belli içinde çopanlar bar, doňuzy saklan çopanlar bar, o çopanlar bilýär kimki kimkidir, biz ýöne fakat şoňa Men stylowoýda işlän suratynda nahary äkidip bererdim. Şo bugdaý äkidip beremde, şo ýaňky daşyndan zakaz gelende men stylowoýdadym, birinji gidip aýdardym. Pylan doňuzy öldürmeli, pylan ýere gitmeli diýip. Onsoň ol çopanlar urup öldürerdi. Soň banýa getirip, ýuwup zat edip, şo durşuna daşary ýükläp maşyn bilen daşary alyp giderdiler şo başlyklara. Ha, komissiýa bolup gelen wagtlarda şu komissiýa zakaz bererdi, öldürmeli diýip, şony kişiläginden Öler öldürer, gelerdi, iýerdi, içerdi, şakardy, şondan gaýdyp giderdi. Doňuz çopanlaram ýaňky türmede ýatanlarmy? Hawa, şu türmede ýatanlar, şu daşynda doňuz saklap ýören çopanlar bilýär nähili bolýanyny, şolar saklaýar onuň. Näçesini guzlaýar, näçesi iýme diýýär, şolary her kimiň özüniňki bar. Başlykky bar, zamky bar, zampolitki bar, her haýsyňky bölek-bölek. Neme şulaň ýaňky spirt zawody barada gürrüň bersene. Ol nähili işleýär? Samagon zawody. Hawa, arak zawody. Ýa samagon zawody diýýär. Şo samagon bejeriji şu arak zawody ýöne onda şu başlygyň öz emmesi bilen agşam ola gaýdandan soň sahyr äkidýärler, sahyr äkidipden bir boşkasy bar. Boşka guýup, onuň drožy bar. Drožda guýýarlar, agzyň plombasyny bar, plombasyny ýapyp, onuň her bir dört sagatdanmy, sekiz sagatdanmy bulaýarlar şony. Ahyr şony bazar güne taýynlyk berýärler. Bazar gün onuň bäşinji, altynjy bazar güni tätil, şu başlyklar ýok wagty şu dabro içgili öýler şu şeýdip ýaly. Gaýry wagt diňe agşamyny içmek bolýar, ýöne bazar güni gündiz-de içýär, doglan gün tutýar içinde. Onuň şeýdip şu saharlary şoňa satýarlar. Her haltasyny 200 manat, 300 manat, drožyň haltasyny 400 manat her bir drožy. Hmm. Ol o zawudy türmäň içinden ýa türmäň daşyndan mı zawut diýen? Türmäň içinde tussagly işledi. Waý anasy. O türmäň içinde şu tussaglaň özi işledi, başlyk bilen bir pedalda, ola ýani şu wagt başlygyň ondan da bir emesi bar, sämiyesi bar, ondan da bir alýar bir derse, persent. Ha, owadan nepäň türmäň içinde arak zawudy bar. Samagon zawudy. Owa. Owa, asob rejiminde. Özem asob rejiminde. Asob rejiminde bardy şolar. Waý anasyny, waý anasyny. Owa, kän emele bolýar asob rejimiň içinde şo eme zatlar döredip otyr özleri. Bu stolowoýda naharhanada işleýänleri urýamydylar? Ýok, o stolowoýda işleýänleri urmaýardylar. Ýöne şo daşynda o zonadakylary narşy netse urýardy. Stolowoýda işleýänler şo başlyk öz ýemelerini saklardy olaň. Bize mysal üçin 20 adam bolup işlärdiler. Bize ýemede işlärdik, o 17-18 adam obşide işlärdiler. Ýöne urmazdy o obşide işlärler, işleýän olar biraz gowy görerdi. Ýöne zonada bolup ýani narşy edenleri olary urardylar. Näme üçin ýöne OMON gelerdi olara dökülerdi her hepdäniň içinde bir gezek, iki gezek OMON gelip olary Aý telefon, arak, işim ýok, bir narşiniý bilen bir bahana bilen urýa urýa däni zatlaryny zapar edip bäri garşyňa getirýär äfserleň bolan ýerine. Onuň men şonda görerdim şu telefonlary, zatlary zapar edip getirip bärde ganymada knižkeler bardy, kitap diýip şu emeleri görerdi oglanlar şolary getirdi gowularyny satardylar şonuň içinde. Ýa goýup giderdiler şo ýaňky Gulhanow jangire goýup giderdiler. Mysal üçin, şu knižkalaň her haýsyny Jangire ýüz manat, ýüz manatdan goýup gidýärler, on sanyny goýsalar, müň manat. Jangir ýene şo tutanlardan her haýsyndan ýene alýar, 110 manat, 100 manat ohul alyp, ýene özlerine berýär, ýene şuny yzyna. Hemmesi bir pedalda bilýär biri-biriniň näme edip ýörenini. Aňyrdan zapar edip getirýärler, stylowoýda goýup gidýär ofserlaň ýaşan ýerine. Ondan-da ýene Gulhanow Jangir diýip biri bar, maryly, o-da ýene yzyna ýaňky tutulanlar özi gelýär-de, eýe, tanyýar her kim kimkidigini. Özüne bir göwni ýetirle, şol ýak zatlar sakla. Onsoň ola şeýdip ýani ýene yzyna berýärler şo emeleri. Bu ilişkileri, telefon. Ýaňky o buluş diýýäniň hem o da tussagmy? Tussag oturan adam özi. Ýaňky bu buluş. Owa, owa. Waý. Buluş tussag, Gulhanow Jangir diýip o. Ubistowa bilen oturan şo. Ubistowa bilen. Ha. Ýöne şo başlyk bilen bir pedalda başlygyň öz adamy şo. Şoňa berýärler, onuň bilýär öýler hemme zatlar başlyk gelmeýär, şo türmä ýene OMON gelen wagty başlyk bilen işi ýok, şo Gulhanow Jahangir çözýär hemme zady özi. Şo zapal bolan zatlary alýar, OMONlara näme nahar bişirmeli şolary bilýär, nähili arak goýmaly şolary bilýär. Indi yssylawoýda-da näme arak içdiler, näme ýagma goýdular, yssylawoýda-da ondan şo gelip yssylawoýdan men äkiderdim. Onuň öz bir nahar iýen ýerleri bar, şakada hemme zady goýupdyr. Aragy, nahary, eti, zady ol amolla aňry şumona berýärler. Gelibem iýip-içip şondan çykyp gaýdyp gidýär. Zatlary hem şo gulhana berýärler gowularyny. Derde degmänlerini otlaýar a aňyra gidip bir bozulanlaryny, döwlenlerini ýa. Normalrak bir işlejek bir pul çykarjak zatlarynam şo Jahangire berýärler Gulhanowa. Gelinçä pul edip goýarýar. Indiki gelende pul edip goýýar. Bu OMON diýleni ol nahary haçan iýýär? Urup bolandan soň iýýärmi türmedäkiler? Ýok, türmedäkiler urýar gowy edip, näme içini gowy şumon edýär, sagada üçlere zatlara gelip iýip içip ondan gidýärler. Ertir ir gelýärler indi, ertir şu ýerinden turmanka gelýärler. Üçe çenli urýarlar, ha? Gezip. Üçe çenli urýarlar adamlara. Ertir irden gelende. Fark etme olara indi mal ýaly öňünden geleni urýar, öňün öyle kellelerine geýik diýmeleri bar. Mask geýipdir, tanap bolmaýar kimdigini oň. Öňünden çyk, ýüzüňden çyk, sen girýär şo ýeme. Fark etme şu zatlar depip, döküp, ellerinde-de pyçak bar, ýetse ýyrtýar, haýsy gabat gelse ýyrtyp. Sen Pakrowalmy, düşekmi, ýorganmy fark etmez, men ýyrtyp-ýyrtyp, içinde bolsun, daşynda bolsun, gömükli ýerleri bilýär, ýerleň içinde gömükli ýerleri, içinde öz adamlary bar olaň, nähili-nähili telefon bilen, ondan şeýdip hemme zatlary tapyp alýarlar goş. Ha, soň nahar iýende maskasyny çykarýandyr-a bu amal. Hawa, nahara gelen wagtlary maskasyny çykarýar, ellerini, ýüzlerini ýuwup, daže biziň ýanymyza gelende akada adam ýokdy, bir men bar, Gulhanow Jangir bar, Gurbanow Baýrak üçimiz bar. Başga adam ýok o taýda. Bizden gaýra o taý Üstüň oglanlary ýok o taýda. Ýüzünden tanap bilersiň ine görkezseler köpüsini. Görkezseler hemmesini tanýan görkezseler. Hoş amolla men şu wagt Paşti şaka 50 sany amon gelip gidendir. Şu 50-sini görsem tanýan ýöne atlaryny bilip bolmaýar. Aýtmaýar atlary kim şolaň näme diýip. At tutmaýar özleri bilen. Gelen wagtlary Barýan ýarlaryna men hemişe ýarlaryna nahar goýany men özüm goýardym nahar ýarlaryna. Muhammet ýene-de bir soragym bar. Ne içinde adam ölýär-de. Ýani hasam beter ne 7-nji blokdaky şol syýasy nemeler bar, ýani terrorist diýenleri. Şolar ölende şolaryň jesetlerini nirä äkidýärler, näme edýärler? Şo barada bilgiň barmy? Belli däldi şo barada näme diýenleri, ýöne şindi men şu ofiserlerden sorardym şu ýedinji blokda-da adam bar, ölýär zady diýip. Onuň ola bize aýdardy, ölülerini äkidip, a bir bolmady ýaly bir ýere neme edip, çöle taşlap ýa çölde gömýär, olary hiç kime görkezmeýär, zat etmeýär diýip şeýderdi. Içinde bir entek ofiserler bardy, arak içerdiler, onuň gürlärdiler. Bilýän men şolarda sorardym şu mes bolan wagtlary, şu wagt ýedinji blokda men adamlar bar, şu-şu bolup ýatyrlar. Şol ölse näme etmeli şolaň swidanasy ýok zady ýok aý ola öldi it öldi tababyty ýok olary äkidýär o bir ýerlere äkidip näme taşlaýarlar şu taşlan adam bilýär o şu ýüklän adam bilýär başga kişi bilmeýär olary hiç ýerde gömmeýär olaň öwläsi ýok diýip şeýdip aýdardy içinde bu äfserler öz äfserleri Türkmenistanyň äfserleri olar görkezmeýär diýerdiler ýani öwlä äkidip ýa öýlerine bermeýär olary Olar äkidýärler bir çöl maň çölünde äkidip däne eýn bir ýerde görünmeýän ýerde bar äkiden adam bilýär birem ýüklän adam bilýär başga kişi bilmeýär şolaň näme bolup näme galanyny diýip şeýdip gürrüň bererdiler ofserleri. Taşlama diýende gömme manysyndamy ýa-da taşlama manysyndamykan o? Näme? O äkidip taşlama diýende o gömme manysyndamy? Äkidip nirä bolsa bir ýere gömýärlermi ýa-da açyk meýdanamy? Hawa. Hawa, çöl meýdanda gömeli diýýär köpden ýa bir döwlet gömmeli diýen bir çukura gömüp danşaga goýup gaýdyr diýdim. Hiç zat bilmez ýaly. Ofserler öz gürrüň berişi ýok. Indi men ofserler arak içipden mes bolan wagtlary şolar soraýdym men nähili jogap berýär diýip ýany. Men hemişe şu strowoýda bolasam gelip ýanymda arak içerdiler olar şo nahar bişirerdik biz. Nahar bişirilenimizde ýanymyza gelerdi. Şonda sorag bererdim. Şo sorag beremde şu wagt bize-de diýerdi siz-de ölseňiz bir köpek Ýöne siziň posolstwaňyz bar, sizi alýar, eger posolstwaňyz bolmasa, siz-de şon ýaly bir on teňňe bahaňyz bar diýerdi. Ýöne Türkmenistanyň içinde ölýän adamlar bardy, bir enteklerini öýünden idemezdi, ejesi, atasy, familiýasy, hiç zady ýokdy. Şolary näme üçin edýärler şolar dagy diýip soramda, aý äkidýärler bular o bir çöle oklap goýarlar, şo çölde it-guş iýýär, şon ýaly ýa gömýärler şeýdip goýarlar. Idemezdiler bir entek emelerini. Ondan şu şu ýanky türkmen ýerde türmede bolanymyzda infradide aňyrky şu kilisede bolanymyzda zat edenimizde köp wagtda Gurban kömek ederdi bize. Şu Gurban aga ýan emede bolardy, bimarystanda bolardy, Geresse, Mar Geresse, balniçede. He. Balniçede bolanda şonda bize aý haltada hemme zat ýolardy, kelba, çörek, näme gerek bolsa şu aňry emede, kilisede şolary ýollardy şu emedip däni. Köp oglanlara kömek etdi şu owganlara, türklere, bizlere. Biziň-de yzymyzdan swidaniýamyz ýokdy-da, biz-de şu bolnisada işlärdik oçy. Bolnisada bolan wagtlary bize kän kömek ederdi. Halta-halta zat geçirerdi. Ondan soň bize getirip ertir daňdan bilen gapyny açýar-a, goýup gidýär-a, boldy diýmeýär saňa kim berdi, kim getirdi. Gapyny açýar daňdan bilen kameralary öçürýär-e şo wagt işlän wagtlary şu krizin kameralaryny öçürýärler, zalky prodolkyny öçürip ýani. Gapyny açýar, şakyr-şukur taşlaýar, haltany agzyna ýapýar, gidýär. Soň özek içinden malýaba çykardy. Ha, Geresden şuny Gurban ýollapdyr size diýip, içinde ýeme bardy, malýaba çykardy. Içinde zatlaryň arasyny döränimizde şolardan malýaba zat çykardy. Kän kömek etdi Gurban biz. Malýaba diýmek hat diýmek-de. Hawa, bir kiçijikje hat ýazardyr, içine oklardyk, ýagny kimden geleni, nirä barany, kime gelmelidigi belli bolar ýaly. Şo tagryban biz on, on kamerada bolup ýaşardyk Enestran. Iran, Owgan. Nirede, nire, niräň türmesinde? Şo Owadan Nepededik ýene Kriti sistemindedik bular. Hä, Owadan Nepäň Kriti sisteminde. O Kriti sisteminde de onda hiç hili ýeme ýokdy, daşary çykarmazdylar, bir-de swidaniýa ýokdy bize. Şonda ondan şo Geresden ýaňky Gurban aga ýollady bilýäňmi? Produtka ýollady şo ýanynda näme gerek bolsa şo Özi bilýär-de şu kredit sistemada näme zatlar ullanýar, nämeler gerek. Ondan şo gaýta halta halta her kameraň özüne haltasy bilen ady ýazykly şu ofiserler daňdan bilen getirýärler. Kamerany açyp ýany içine oklap gidýär şu emesini öçürip ýany. Aýtmazdy bize şu kim ýollady, kimden geldi. Soň onsoň içinden malýaba çykartdy şuny ýany pylany ýollapdyr, pylany ýollapdyr diýip kän kömek ederdi. Aňyrda beter ýaşaýyş kyn şu Krize sistemede ýaşamak beter kyn hemme zat danýagy banýasy içinde suw-da berenok oň üçin hiç ýaşamaga. Neme Muhammet şu ýedinji şo syýasy nemeleň ýatýan ýerindäki ýagdaý barada seň näme bilgiň bar? O barada näme? Gurban aga kän zady gürrüň berdi-de. Gurban aga olar bilen ýaşaşdy-da Gurban aga Sebäbi Gurban agany-da şolaň ýaşan ýerine alyp gitdiler, biziň ýanymyzdan. Bizi aýratyn bir blokda ýaşatdylar, bizi ikinji etažda ýaşatdylar. Olary başga bloga geçirdiler. Ynha, Gurban agany-da nagşyny etdirip, ýani ony-da alyp gitdiler şu ýere garşy. Gurban aga şolar bilen ýaşaşdy, biz ýaşaşamyzok. Ýöne biz fakat bir ses gelerdi, şo sesi eşiderdik, başga hiç. Kim o, näme o, olary bilmezdik. Kim ýaşaýar oň aşagynda. Ýöne fakat bilerdik şu aşakda adam bar şuny. Nähili ýaşaýandygyny kimdigini bilibilmezdik. Bu wagt gije-de gygyrsaň ýa sesiň çyksa gije, ertir bizi-de urardylar amon döküp ýaly. Bizem ony gorkup gygyrmazdyk ýa bir salam hem bermezdik sesini eşitsegem. Sesi eşiderdik ses eşitmegimizi ýöne hiç hili bizden oňa jogap bolmazdy. Gorkardyk ertir şo amon gelip ýany bize-de dökerdi urardy aý urulmasak bolýa bize degmese bolýa diýip-de sesimizi çykarmazdyk. Ýöne adamyň bardygyny bilýärdik şo ýerde adam bar ýöne Salamlaşybam bilmezdik, ýa gygyrybam bilmezdik, ýa gep goşubam bilmezdik hiç. Olara-da nahar zat bişirilýärmidi, ýaňky şol bugdaý bolsa bugdaý. O, şu bugdaý, şu biz indi Enestran, biz indi Iranly, biziň yzymyzdan Iranyň sefaraty gelip otyr, posolstwo. Şonda-da bize-de şo bugdaý berýär, ertirine bir çyrpa, günortanda iki çyrpa, agşamyna-da ujunda ýene şo bir çyrpa. O-da şo Bugdaý şo suw-sel bilen şo bulamak şoňa-da razy bolduk biz aslynda. Çöregem näý, bir buhaka çöregi ýedi kesip berýärler saňa. Ýedi kesip berýärler, oň, oňma işi ýok. Şony aç diýseň şo bugdaýyň içinden dagy gurçuk çykardy, bugdaýa düşüp galan gurçuklar bar, şo gurçuk çykanda başlyga arz ederdik, başlyk munuň içinden gurçuk çykýar, muny iýip bolmaýar. Içiniň eti-de diýýär, doganyňy sikeýin diýseň, içiniň eti, şo size et berýär, etini iýiň diýýär şoň. Şony ýadyna hem ederdiler beýle. Ondan hiç sesimiz çykarmadyk, zat urmasalar razydyk, şu urmasalar bolýar diýip, sesimiz ýöne her hepdede gelip urardy amun. Her hepde gelýär hemmäňi prodola çykarýar. Hiç türsük-mürsük görmez, şu ýalaňaç edýär, şu prodolda oturtyr, ilk-ä bir ýüz gaýta-da oturtyr diýýär. Sen ýüz gaýta oturyp bilmeýäň oň içinde ýatan adam. Aý bir on-on bäş gaýta oturýaň, ýigrimi gaýta oturýaň, soňda Ow ýada diýse ýadandan soň urup başlaýar dubinka bilen. Kim o depeläp depeläp geçip gidýär men sen näme diýip geldiň ow näme diýip bolduň ow näme diýip sen tutuldyň ow şeýdip. Paradodda ýemedik goýýar ondan sorag berýär näme diýip geldiň. Aý maşyn bilen geldik şundan ýük getirdik Türkmenistana şeýle şeýle. Näçe kilo bir kilo. Aý sen doganyňy sikin näme diýip bir kilo getirdiň. O beýleki gorkup o ýarym kilo diýýär ýüz gram diýýär. Her name diýip sen ahyr bir bahana bilen seni urjak bolup şakada ahyr ilka gowy ýadady oturyp dur oturyp dur ýüz gaýtada adam oturyp dur diýip onuň oturyp dur bilmediňem seni depeläp başlaýar. Hemme kameralaryň çykary enesrarlary hepdede bir gaýta iki gaýta gelip urýardy bi in kilisede wagtymyz. Bu Eýranly türkmen oglanlar känmidi näçe bardy Owadan depede? Iranly türkmen bir 100 adamlar bardy türkmen İran türkmenlerinde. Yüze golaý. Yüzden kän bolmasa az däldi, yüzden köpräk İran türkmenleri. Biz boşanmazda 281 zat adamlyk, 280 290 adam. 300 300 golaýrak adamlyk şu içimizde 100 100-den gowraklary türkmen şoň. Ya olaram tapsaňyz bize bir neme e, şular ýalak bir gürrüň bersen e, o kyn görmeseler. Yo tapar o türkmenleri ki tapar biz ýene welaýatlar bilmeýärler tapar tapmaz türkmenleri köpräkler şu gümmeziň çagalary, bözneliň çagalary şu türkmen öz türkmen ýaşaýan ýerleriň oglanlary da. Ha. Indi jaň Ses gitdi. Internet nemet öýdýän sesiň doňdy. Kemine ses gelenok öýdýän. Häzir azrak garaşyp göreli. Hany. Ýeme ýaňky stolowoýda bir 6-7 ýyl işledik-de. Kredide de bile boldum men. Awadan bile bol az bolak. Etdinji bolupdy. Hawa Muhammet gaty ýüreginden neme edip e, gürrüň berýär. Hawa. Ve stolowoýda işlände şu komissiýalara, başlylara nahar ertýän zat çykdy. Powar pişirýär, şil ertýär şolaryň öwüne. Ony şu ýerde oturyp arak içýärler, komissiýalar, kaborlar, başlyk iş, başlygyň özleri daşyndan gelen komissiýalar zatlar şu ýerde oturyp arak içýän ýerler bar. Ony şu ýerde pitekler, sahyrlaram şoň içinde samogon ýasaýan ýer bar, şil äkitýär, äkidenler. Ýeme bar, tileşke bilen äkitýär, şu ýerden samogon ýasaýar, drož goýup zat edip. Şu pul paýlaşýar, başlyk, orunbasar, opur, daşyndan gelýän komissiýalar, ony storowoýyň ýeme bar, başlygy. 4-5 adam bolup paýlaşýarlar şu pullary. Günde pulla girdeji-de bulara. Seň janyň bir köp bulara. Adamlar öýde piteksiz, şahyrsyz, glukoz içip ölüp batyrlar. Bular arak ýasap, ile arak satyp ýör, samogon satyp ýör. Ne bir edýän işleriňiz, ne bir kanuna laýyk gelýär, ne bir adamkärçilige laýyk gelýär, ne kanuna, hiç zada gabat gelenok edýän işler. Indi gabat gelmeýäniniň nemesi Gurban, e, bular goýun saklaman doňuz saklaýarlar-da. Indi şu adama berilýän iými şu doňuza berenlerini gowy görýärler. Aragy ýasap, ondan doňuz bilenem deme diýerler-de. Yani arak içip doňuz bilen zakuska diýendirler. Ýagny men daşary çykdym, ýagny gürrüň berdim, beren akmy. Şu ýerde başlyň näçe sany doňuzy bar, orunbasaryňky bar, komissiýalaryňky bar, ministrleriň şu ýerde saklatýarlar asobyda, tussaglar saklatýarlar. Her gaýdyň näçe sany doňuzy bar şu ýerde. Onuň jaň etýärler, ertir birini öldürdi, oý tapyp görüldü. Onuň tussaglar da öldürip taýyn goýýarlar, şony gelip ony başyny alyp gidýär ýa öldürip başlyk şofýoryna ugratýar. Ýa komissiýa gelende şöýle üýşüp doňuzy et iýip şaşlyk edip zady şöýle otur arak içip zady keýp çekýärler şöýle. Içinde sawnasy bar, zady bar şöýle asowy. Dynç alýarlar şöýle. Kritede-de şu amon zat barýar komissiýa şöýle urup urup ýenjip zady ýöne gelenler aýtýar şu gün geldik äbede palan zat taýynda. Ony ulakan mangallar we ýakyp zady şaşlyk edip doňuzyň etini ýa ysraýyl etlerini näçe sany nahar zat taýynlap özlerem başlyň özi maşyn maşyn şofýory arak getirip şuň ýaňkyň jaýlaryny basyp goýýar şony. Komissiýa zat gelmez üýşüp içýärdi her kim öz dolýasyny alyp ýakyp zady. Tutsaň ýaşaýyş şon ýaly. Käwagtda men şeýle içinde-de bile indi has gowy bolýar ysraýyl zadyny menden kän gowy bilýär. Ýa içinde 7 ýyl işlän, 6-7 ýyl işländir şu ýerde. O näme şu ýerde bolýan zatdyr diýip. Käwagt bir maşyn gelýär psek, gelşine gelýär ertir saat 9-10 töwerek gelýär. Ýa bir saat öýdä bolýar. Ikinji agşam ara işgärler gidende şu maşyn şo durşuna 10 tonmy 6 tonmy yzyna çykyp gidýär. Yzyna çykyp gidýär, bazar satylýar, ertir pullar gelýär, şeýle paýlaşylýar. Her kim öz hakdagyny alýar. Her kim haky bellidir. Ýükläp iskilatyň açary istroýyň şuň özünde bolýar diýen Muhammet. Köp işlänsoň şeýle köp hereketler şuň etdirýär. Restoran bolan. Ay Muhammed gaty gaty uly şaýat o jan saglygyna seretsin o bize gaty gerek adam ýüzlerinden tanýan diýýär-de. O bulary hemmejesini gurban ine başymyz dik bolsa ýekän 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 şol adamlaryň hemmejesini orta çykaryp owadan nepede süýt ediljekdir. O belki-de şo taýda-da ýakyljakdyr. Ýagny doňuzlar bilen bile O biziň maksadymyz şo biz şoň üçin elimizi çermäp orta çykdyk da. Bu zat ediljekdir. Ondan başga şaýatlar bar bolsa, indi Türkmenistandaky oturyp çykanlaryň ýagdaýy özüň bilýäň, olar ýene-de şolaň nemesiniň taýagynyň aşagynda da. O çagalar bar, çuwalar bar. Ýa Muhammediň aýdyp berşi ýaly aýdybam berip bilenoklar da. Gorkýarlar. Olar şu gorkyň arkasynda bukulyp edilýän zatlar da bu zatlar. Şoň üçin şol illeşleňden şo taýdan, ýa ýeke owudan nepe däl, beýleki türmelerde-de ýatyp çykanlar bar bolsa, o bize kömek et, orta çyksyn, biz bir reportaž edeli, halk dünýä bunu bilmeli, hemem bu bir kaýda geçýär. Ýaňky gündeme gelýär. Bu zatlary gürlemän düzedip bolýan däldir Muhammet. O bunu düzetjek bolsaň ilki bilen gündeme çykarmalydyr. Halk bilmelidir, duýmalydyr. Bolmasa bunu ikinji, üçünji agyzdan o ýalan, ýulan bilen ýaňky garyşdyryp nemedip goýberýärler-de. Bunu ýörite ederler. Ne size-de ne duýdurýan ondan bundan interwýu zat aljak bolup bunu bulaşdyrmaklary gaty ahmaldyr. O şu berýän interwýularyň çeşmelerini, nemelerini göwnüňiz ýetmän ýerlere neme etmäň. Ony açyk aýdaly ine Azatlyk radiosy gizläp gelýärde interwýu berýäň 15 minut. Şony kesip kesip 5 minuda düşürýär. O neme nemeden uzaklaşdyrýarlar meseleden. Soň o ekrana gelen wagty hiç zat ýok ýalak bolýar. Ýa Azatlyk radiosy eýýäm 25 ýyldan bäri şo işi edip gelýär. Bolsa bularam şo diňe pul çözýär olaram. Ýaňky türmehananyň içindäki puluň çözüşi ýaly. Aňyrda şu Awadan nepäň içinde Krasnowasda şu inistralaryň hemmesine men köp oturansoň ýaşym ulurak bolansoň hemmesini sirýär zat diňleýärdir. Men ondan gowrak şoly garadurka oturtdym men şoly oglanyň hemmesini. Bunu kamera zat hat ýazyp bar ýa pasola demde şöyle duşýar hemme bilek diýer. Indi oglanla diýdi bir gün. Gel bir zat edeýliň, beýtde bir ýaşy saglyk alyp çykyp bolanok diýdi. Biz barymyz gyrylýas diýdi. Näme maslahatyny maslahat edemizde men gel garadokka oturaýly, şu OMON diýen kim geläýdi şu. Soňky demimize barýança gideýli. Pasol gelýärmi, Aşgabatdan komissiýa gelip, kim gelse gelsin, biziň dadymyza ýetsinler, biz açdan gyrylyp barýas. Biz damak berenak. Näçe sany oglan ölübem gitdi bizden. Ene oglanlar diýer, biz şu wagt şu ýagdaýda diýer, biz zordan diýer jydaýas diýer. Bir gün diýer, nahar iýmesek diýer, berýäne şu bugdaý küsek çörek, biz haram öleris diýer. Eý şeýdip ölüp gideniň gowy däl, gaýrat et, gel bir gün jydaýlyň, näme-de bolsa Aşgabatdan gelerler, ýa pasol diýip gelip haýyş ederis zat ederis, belkem normalny bolar. Munuň şu hemmesi bir çukura tüýkürip şonda künjügünt-de şonda. Şony hemmämiz şony gorodokka oturdyk. El-ele berip bir çukura tüýküp iýmeliler, hiç zat almaly däldir. Indi ertirden başlamalylar, indi ertir irden sagat 6 mezeninde zawtrak paýlanýar, şu bugdaý paýlanýar. Harmoşka açdylar, indi birinji aňyrda, biz, menden aňyrda bir kamera bardy. Men diňläp oturdym, almady. Näme üçin almaýar, biz gorodokda oturşyp aljak diýdi. Ony biziň kameramyz, men bardym karmoşka. Gap-çanam berdi, biz nahar almaýas diýdi. Bu ýany pastoý bar, bular hemmesi meni tanyýar. Bar etdirýän sendir. Olar bilýär oduň nirden turýanyny. Elmydam näme bolsa menden çykýany bilýärler. Aýna şu aňyrda şu pastoýyň ýanyndaky rasydan çykdy. Häzir irdi, başda gelenok, başda ýediden soň sekiziň ýaryna gelip başlaýarlar. Alty töwerekde. Ondan soň dyžurka jaň etdiler, bular geldiler üýşüp. Atbesni bolýar biri. Ol näme olar şeýle şeýle dokuz kamera da biz. Dokuz kamera ýüzden agan adam. Biz nahar almaýas diýdi. Näme gerek size? Bize pasol gerek diýdi. Näme gerek pasol? Şeýle şeýle bize damak ýok işe bizi öldürip barýar aç çyda bilemzok. Biziň paýka hakymyzy ber, naharymyzy alýas. Näme gerek size berýäs naharymyzy diýýär. Siz biziň naharymyzda ertir bir süýt çaý beriň, bir kuloşka pitek beriň we ertir bir mesge Seň diýýär işdäňiz açyk diýýär, öýüňizde iýýäňizmi şuny ýa-da öýümizde Hudaýa şükür iýýäs mundan gowy zatlar iýýäs. Ýöne biziň paýkamyz isleýär, hakymyz isleýär. Öýlän meselem nahar bişirýän bugdaý hem bolsa, içine bir kuloşka ýag atyň, bir kartuşka atyň, bir sogan atyň, Agyry alar ýalak emesdi. Ýöne ýyllap üç wagtyna şu bir nahar gaýtalap al. Biz jyda bilmeýäs. Aý şonda gyýykçy, gyýykçy zat olam şu sagat sekiziň ýaryda bolupdyr. Başlar, oprlar, zamlar bary geldiler. Aňyrdan pula dolan ýöräp geldi, men gepleşip otyryn karmoşkada. Indi şolaň hojaýyny men urragy men bolansoň näme bolsa men bilen gepleşýärdi. Ola bilýär menden çözülýänini. Aňyrdan başlyk ýörüp gelýär. Şular oturdan diýe sesi gelýär, özünden öňçe sesi gelýär. Şular Gorodowka oturdan Atabaýdyr diýýär. Bar suwjuk etýän şol, şu dogry dek ýatana şuň üçin öldürmeli diýýär-de, sesi gelýär indi. Oglanlar gapdalyndan men diýdim, näme bolsa men ýenjilýän, men ýenjilmäge razy, ýöne şaýy düzeldeýin diýdim. Beýdip bolmaýar, saglyk alyp çykyp bolanok diýdim. Ana geldi gapyny açdy zady, senem hiç soragy ýok-da. Ýedi-sekiz adam bir her gaýsynyň elinde baton, Aý, şindi bir saatdan gowrak meni ýenjip başlady. Başga adamlara el degiren-ä. Bulara men gerekdi. Urup başlady. Ur-a, ur-a. Nahar iýdirdi. Men indi nahar almaýan. Beýlekileň-de özleri bilýär diýdi. Men, men özüme aljak däl nahar diýdi. Ony sen diýseň hemmesi iýýär. Men, men ol adamlara men jogap beremok diýdi. Men özüme jogap berýän diýdi. Men ýöne iýjek däl. Näme üçin iýjek däl? Men fasol gelsin, biziň naharymyz diýdi. Bärde diýip berilýän paýkaş diýýär. Berilýän paý kep däl diýip. Biz özümiz görüp otyrys, maşyn başy et gelýär, kartoşka, sogan, hemme zat gelýär. Biziň paýka hakymyzy ber diýip. Sen geplediň-ä. Onda rahatsyzdan da öýde beýle telefon ötüp çykdy zat et. Iki sagat, üç sagat ýetmedi. Amolla geldi. Amolla ýene şu öňki gürrüňdi. Oglunyň hiç haýsy jyza bilenokdy. Öň aç, hor hemme ýagdaý ysgyn ýokdy. Geplemäne ysgyn ýok, açlyk derdinden ýa. Ondan bar şoň içinde otyr bir kameraçy tuwaletden o guşagyny 5 metr şu 5 metr ýürip tuwalete baryp bolana. Hiç ysgyn ýok adam aşyň derdine. Glukozy ýok, bir üýtgeşik nahar ýok. Açdy. Ana oglan gygyryşyp otyrdy. Aý ata goý bolsun edeýin şu bazamy bir ýemedi biz ölüp bardy. Çyda bilmeýär. Taýagym üstüne günde bile geler, ezýet berer, goýaýyn. Men aljak däl diýdim. Özüňiz ýagdaýyňyza serediň. Öýdüp beýdip iki günläjik fasol sen ýüz ýylda diýen iýmeseň gelmeýär. Getirmeýär dagyň hiç ýere getirmeýär ölseň öýde. Men düşündirjek bolýanym her ýurtda adam bir türmäň içinde bir problemäň bolsa zadyň bolsa eliň bir ýere ýetirjek bolsaň arzyň zadyň ýetirjek bolsaň golodowka şondan başga hiç hili ýoly ýok. Sen golodowka oturmaly gerek adam bilen gürleşmeli. A posol gerekmi, ministr gerekmi, komissiýa gerekmi, diniň başlygy kim gerek bolsa Şoň üstüne şol adamlara ýetip bolýar. Ýöne peýdasy ýok Türkmenistanda. Hiç hili peýdasy ýok. Sen golodowka turzup oturan ýagdaýyňda şu nahar alman soňam seň ýençgiň taýagyň gaýtam dwaýnoý bolýar. Öňküden beter güjürgeýär gaýtam. Ony ýene goýulmasyny etýär-de. Sebäbi bilýär-de sen hiç netije alyp bolanok. Ýol alyp bolmaýar. Ýöne bolýar ýene öňki ýoluňa öwrülmeli bolýar. O hiç ýerde hasap berenoklar-da, ölseňiz çölüň içine zyňyp goýberýärler ýa-da eýesine berýärler. Öldi diýýärler. Demek, Gurban kameraň biraz süýşürseň Muhammedem göreli, ýa ýarym görünýär-de Muhammed. Owa. Ana, şeýdip bir doly göreli, demek Muhammedem. Indi ertir bir sany oglan bar, olara da aýtdym bir on bäş, 20 sany oglan getirjek. Birden, birden, ikiden bolar. Şeý, şeý, Gurban, bu gaty önemli, ne seň edýän zadyň şeýle bir nemesi bor, netijesi bor. Bir topar adamlaň sogabyna galarsyň, Gurban. Ne, şu adam ýatyr, müňläp, müňläp adam ýatyr. Ölýäniň hem, öljegiň hem sany nemesi ýok. Bu zatlar bir ýerde saklamaly-da. Şu edýän zadyň seň ýaňky golodowka diýýäniňden müň esse peýdaly, effektiwny zat bolmaly. Ony düşünýänsiňiz özüňiz. Ertir bir kana gelmeli. Ýene bir oba bir ýerde bir kana oglan jaň etdi. Bütün agşam ýaňy gepleşdik. Galyň melle her kim işi zatda, onda da men bir gelip gaýraty gelýär oglandan assasydan on beş, 20, boş 30 sany adam toplamagy mümkin. Neçe sany köpelse hemmämize gowy. Diri şaýytda-da her her bir gepleýär, çykyş edýär, oturan adam hakykaty aýtýar şu bolup geçen zatlary. Bize hakykat gerek, bize ýalan gerek. Owo, ýalan zat gerek däl. Ine, şu adam başyndan geçenini gürrüň berse, şo ýetýär. Näme siziň töhmet atyp näme peýdaňyz bar? Ony ýa ýalan gürläp. Hakykat zat gerek. Näme şeýle görüpdir, eşidipdir. Şu wagt şu meselem Garodowka ýa meselem Adingoska diýen gitýän ýa OMON gelip ýetýän bir gezek aýdyp geçilýär-de şu OMON urýar diýip. Ýöne şu urgy ýyllarça seň başyňda bar. Ýöne diýýär OMON gelýär urýar diýip. Ha. Şu müňlerçe gezek şu OMON-ly gelip urup gidýär adamy. Ýöne biz geplämizde bir gezek gepleýäs-de OMON-ly gelýär, urýar, çykýar gidýär. Sany ýok-da bunuň urup ýenji zady. Men öz lişni özüm kän oglandy. Men hemmesinden beterden obş saglygym men ýitirdim. Düýn men şu zady men saňa subut etdim. Şu wagt ýüzüm şu wagt gözde, ýok gelen wagtym şu suraty şol gözde. Hawa. Besebel-de şu zady Suratlar gördük, o gaty neme ony ne kemine nemäň ekrana beremizde gapdalyna çykaryp goýar, görkezer. Hudaý saklasyn. Bu bulaň edip ýören zatlaryny özlerem hiç wagt ýaňky eden zatlarynyň jogabyny berilmeýär diýip düşünjeleri bar-da. Hiç kim soramaz, soragsyz, idegsiz, ondan her kim ýöne kellesine gelenini edip ýör-de. Bu wagşyçylyk bu türkmenden nirden gelipdir, onam bilemzok-da. Ýa doňuz bilen arak bilen bile gelen bolmagy mümkin. Bilmedim, nireden gelipdir. Bular ýalak ýaňky men ynanamok-da, ýaňky sen diýýäniňe ynanýan bolup özüm ynandyryp bilemok-da. Men şo taýda ýaşap gaýdan adamda, 94-nji ýyl çykyp gaýtdym. Ýöne döwrümizde bular ýalak wagşy adam nemesi ýokdy. O zatlar görünse, şo taýda ýok edilýärdi-de. Jemgyýetiň özi ýok edýärdi bu zatlary. Aý, jemgyýetde duh galmady. Gözüniň oduny aldylar. Içinden hiç ýere hereket edip bolmaýar. Oň içinde adamlarda hiç duh ýok-da. Hemmesi gorkup gizlenip ýa gepläbilen akly adamlar. Bu bular ýaly güýjüň garşysynda nädip geplejek? Sen dadyňy, derdiňi ýetirjek ýeriň ýok-a. Ha. Türmäň içinde oturan ýerinde Türkmenistan raýatlary bilen käwagt oturyp gürrüňdeş bolýarlar. Aý şeýle şeýle nähili bolýar bu şuny ýaly bir güýç jenaýat bolýar içinde. Şuny ýaly urup horlaýarlar. Şu gürrüň üstüni açýarda maňa diýýär ýuwaşrak geple. Tamda gulak bar diýýär. Türmäň içinde geplemäne gorkýarlar. Öz aramyzda bir komissiýa ýok, kempi ýok, ýene bir zat OMON ýok. Ýöne mysal gürlemäne gorkýar. Eşidämasyny gürrüňden bir zat. Türmäň içinde gepläbilen. Näme adamlar jandan bir doýup durlar-da kellardan bir zat. Gopşa gürrüňden gepden gaçýar. Dä bilýärler-de bir ysgap bilaýyn ýagdaýynda gepseni ölüm bäri ýaly urup urup ölüp çykdyk ýene. Bunu oturyp uranda-da ýaman iýmenji bir. Hudaý saklasyn bir et uruş. Urma bar urma. Bulan et et zalym urşa Hudaý saklasyn. Men şu erte gelende biraz gijäk gelende ýoly şu tuktura kakdym. Tukturyň özä ýok şu işgärdi. Men şu suratlar maňa gerek diýdim. Şu gapyrgadan ýebelerdim men. Hmm. Şon adymam ýazgyldy peçat edildi. Elipbiý harpyna da. Pars harpyna ýazgyldy şu ýerde. Şony göreňde köp zatda hasap eliňe geler. Adam arka tarapynda gapyrga bar, üç-dört sany piçin. Galan hemmesi döwükdir. Döwülipdir, bitipdir, döwülipdir, gyýyşyk bolar ýaly däl. Meňki-de müňlerçe gezek döwülip biten-de. Döwülýär, özi bitýär. Näme, tutlary ýok, zat ýok. Döwülýär, ýene bitdi. Döwülýär, ýene bitdi. Şo gaýtalap otyr. Şony tuklara baranda şo reňgini ölçen zadyny getirip beremde gördi, tuktar gözläp otyr. Maňa diýip, awariýa etdiňmi diýip tuktar. Men ýok, awariýa edemä. Näme boldy, munça döwler ýaly diýdi. Men şeýle şeýle Türkmenistan türmesinde ýatdym, üstüne urup etdiler diýende. Kanun ýokmy diýip, aý diýip, tuktar diýip, kanun bolsa şeýdip ýençjekmi? Kanun bolmasa näme ýençjek? Diýip, Bir her näde bilim bar zady, düşünje zady beýik. Indi köp ýerde eşidýärdim diýýär. Türkmenistan türmesinde uly jenaýatlar bolýar, urýar diýen şey. Gözüm menen görüp dur, onda da maňa ýalan ýaly diýýär. Ýalan näme, men özüm şeýdip boşap. Aýdyp otyrsyň welin men öz gulaklaryma ynanamok. Aňyna salyp bilen. Hawa, salyp bilemok. Ýöne şul adamlar Diýme Gurban şu türmelerde, ýa prokuraturalarda, KGB-sinde müňlerçe, ýüz müňlerçe adam işleýär-de. Şolaň maşgalasy bar. Onu bäşe köpeltseň, bir ýarym million şu zatlary bilýän millet bar-da. Şu zatlara bagly, ýa çöregini şondan iýen adam bar-da. Ýarym milliondan iň azyndan. Oň daş töweregi bilen hem etseň milliondan hem geçýär-de. Ne şolaň içinde bir erkek göbeklisi ýa-da adam sypatlysy ýa-da adam ýislisi o çykyp ine seňki ýalak ýa Muhammediňki ýalak bir adamlar ine bizde şular ýalak zat bolýar bu insanlygyň içine giren ok diýip bilen türkmeni görmedik-de. Ne biziň demämiz e, bu da bir milletiň betbagtçylygy da. Gaty uly betbagtçylyk. O siz şuňa kömek edýäňiz, sag boluň. Men düýn bir entek zatlar aýdyp bolmaýar diýen. O aýtmak utançda. Indi inistrarlar zatlar tutup gelýär zat etýär, ony gelende meň ýanyma gelýär, köp oturansoň bular gyzykly-da soraýar aňyrdan bärden. Menem soraýan. Maňa bulardan getir maňa gerek maglumatlar. Nirede tutuldyň, nämere tutuldyň, näme saklandyň, nirä getirdiler, näme ýençdiler diýen bir zatlar aýtýar, men eşidip otyryn, men şu ýerde ýaşap köp zatlar görüp otyryn, men aňyma sygdyryp bilemok. Dopustim, özüňem gulagyňa degdiň başynda it getirýär, it açdyr. Ne nähili aýtjak zat. Adam şol eşidip jenaýatam bolsa şu zat gürrüň bermäne özüm utanýan. Iti erkege-de açdyrmaly. Bir bir bolmaly zat. Ýok, adamyň bir hiç bir degeri ýok eken-de. Bir düýbünden. Şu şu gürrüň men nähili men bermeli? Bak agzyma almak bir utançda. Onuň bir sany oglan bardy, şeýle şeýle tutup geldi zady, gije diýip içip zat et diýip, araň çüýşesini diýip, başga zatlar etjek bolýar diýip. Düşünýärmi diýip. Hemme zadyny çykaryp diýip, araň çüýşesini diýip, iteläp barýar diýip. Utanç zatlar bar. Hudaýdan gorkuň. Hudaý ýa balada ynanmaýar öýdýän. Men diýýän köp zatlar aýtmana utanýan ýer şun ýaly studiýa kän bolup geçen zatlar bar. Dil alyp bolanok. Dile aýtman men çekinemok, ýöne utanç zatlar aýt. Namys etýän zat aýtmana. Tutulan gabatlar biderek-biderek hereketler bar. Zady boýnuňa dakjak bolup, zat boýnuna dakman ýoly kän, hökmän şon ýaly iş etmek. Başga ýol bardyr. Şu bir toga tutýan bir apparatlar-da. Her gezek ýemede ýüregiň agzyndan çykjak bolýar. Şu öz stollary bar, şu kem kem bede. Stol ýeri bir adamlyk ýeri warid edilip doňdurgyldy. Eliňi üç ýerinden daňýarly oturyjyň ýemesine. Aýagyň üç ýerinden daňýarly, biliň daňýarly, biliň iki ýerinden, edil biliňden hem daňýarly, gursagyňdan hem daňýarly. Hiç hili gymyldap bolanok. Onda şo tok bar, şu togy tutdurýarlar. Şunda bir güýç bar şu tokda, bir adam öldürenok. Tilkiläp tilkiläp bir zyňýar seni, ýüregiňde agyndan açyp barýar, demiň berenok. Beýniňde ýöne çaýkanaýýar-da şeýtýän. Diý şun ýaly zat näme bar şu? Şony adam horrak zady nämäni sen subut etjek bolýar, nämäni biljek bolýar? Gurban aga sen şu stola oturdyňmy? Belli. He? Sen şu stola kän oturdym. Tokly. Näçe gezek oturtdylar mesela? On gezek oturandyr. Aýtýa şu togy şol orunda gyzyl Şol basanda ýüregiň agzyndan çykjak bolýar. Beýniň çaýkanýar. Newozможно da şoň şoň derdini bolýan zadyny bir dile getirip düşündirip bolmaýar. Elini gurdup barýar. Diliň tutulyp, diliň çişip, agzyň guryp bar. Janyňy alyp barýar her gezek basanda. Kelläňde bir çaýkanyp, ýöne hiç gymyldap da. Owadan depedemi bu? Tok. Ýok, ken. KGB-nyň podwalynda. KGB-nyň podwalynda. Strunda etýärler da şony. Hmm, KGB-da KGB baran baran şey diýerler de. Ha, çok şu aparatyň özi bir 25-30 santa bar, ýyny. Uzynlygam bir 40 sant töwerekde bar şo. Özüm ýok ýyrak da, bir garşy golaýda bar. Iki sany tok tutýar şoň, knopkaly bar üstünde. Gyzyl knopka bar, iýmençik. Şu knopkany basanda bir sen bir silk barýar-da, ýüregiň ýüregiň agzyndan çykjak bolýar. Beýniň bir çaýkaýar, agzyň gurap, gözüň daşyna çykjak bolýar. Agzyň gurap zat etme, diliň çişip, gepläp özüňe gelip bilen 5 10 15. Şo etdirýän neme Gurban bir bir sözüň keseýin, şony etdirýän adam adyny neme diýäňmi? Ne şony eden soň sorag soragy çekýändir-de ýa-da öňünden aýtmasaň ne şeý dert diýen adamlaryň atlaryny bilýäňmi? Indi men şol beläm şo şo döwlet alyp barýar-da, gazan çykdy. Familiýasyny bilemok-da. Kapitan zwaniýasy bar, gözi gögeräk, gazan çykdy ýoň doglan. Taýfadan soradym men. Kesalka taýfadan diýipdir. Ýöne gelende başga iki sany adam geldi, üç sany adam geldi, şoly etýär şu toý. Ondan sonra meni 2009-da şu Margaret şu ýerde tutulyp zady gaýtadan tutulyp presud boldum da. Şonda men prokuratura alyp gitdiler meni hem deläni. Şonda 23 podelnik bolup gaýtdy. Men bilen tutulan adam 23 adam. Başlygy, orunbasary, tuktorynyň başlygy, okrugyň başlygy, Sibdanşik, hiç türmäň başlygynyň ýolbaşynyň köpüsini alyp gaýtdylar-da şu ýerde. Demiri basyldylar şonda. Indi şu ýerde bir bulan zatlary bir geň zatlar-da, bir kartoşka. Tok diýseň bir gapdalynda. Onuň bilen bir bäş barmak demirden bir zat. Eý, eliň razmeri ýaly şu stoluň gapdalynda dur, barmaklaryň ýeke-ýeke skoç bilen oraýarlar. Eý, barmak eliň Eliň razmerine bir demir bejerebildi. Penjäňe şu. Şol penjäňi şeýle goýýarlar, üç ýerden şu öz ýemesi bar. Remeni bar, guşagy. Muny her barmak, her düwünden şu barmak bolsa şu taýyndan bir gezek, şu taýyndan bir gezek skojy bar. Mata ýaly ime kleýim güýçli. Ýeke-ýeke ime yzy häzir men barmaklarymyň yzy bar. Dyrnak aşagynda et bilen diliň arasynda temen kakýarlar. Şu dereje adama azar beregi näme bar? Aňyma sygdyryp bilemok şu zatlary. Şu bäş barmagyň dört barmagyna kakdy. Bu bu barmaga kakyp bilenok-da. Bu barmak baryp bilmeýär. Ýöne gymyldanok hem barmak. Şonda şu barmak şeýläk kak temen sokýar, kiçijik çekişdirip şonda bir ýuwaş-ýuwaş kak. Çilim çekip gülüp dur-da sen masgaralap. Hiç ýerde şu zatlar ýok. Şuny şuny ýaly adam harlar ýaly, gurar ýaly. Türkmenistanyň prokuraturasynda şonda alak neme? Prokuraturasynda bar. 2009-da men 12-nji maýda bulaşyp gaýtdym diýdim ha şonda. Şonda O prokuror kim? Şo işi alyp barýan kimdi? Azat. Azat familiýasy barmykan? Familiýasyny bilemok. Gaty zalym adam. Şo şu adyny eşidemde bar, gözüme gan işip bolýar, şu edeni zady ýadyma düşüp bar. Nirime şu ýady gözüme gelip şu etýän zatlary. Eý häzir diýe bir ermenimiz bar diýe, häzir diýe sen diýe geplemeseň gepleme diýe. Häzir hemme zat çykarýar, hä ermeni diýe diňe diýe bir kär diýe. Düşünýäňmi men näme diýjek bolýan? Hawa. Eleýän häzir de etmeli işini etýär. Utançdyr bu etýän zatlary. Gaty utançly. Şu adam nähili baha berer? Näme diýjek şu adam? Adam diýseň adam diý. Haýwan diýseň haýwan diý. Haýwanam bulardan kän gowy. Haýwanyň etini iýip bolýar. Süýdüni, ýagyny, mesgesini hemme zadyny iýip bolýar. Derisini bejerip, egin-eşik edinip bolýar. Emma bular hiç zadyny ullanyp bolanok. Haýwandan hem beter daşda. Haýwan şulardan kän gowy. Haýwanyň etini zadyny iýip bolýar. Köp zatlar derdiňe degýär. Bir adamlar düýnki diýşim ýaly ýaksaň-da ýanmaýar şu adam. Utanç haýa ýok. Ar-namys hiç zat ýok şu adamda. Adamlar şeýdip adamlardan gep çekjek bolup näme gerek näme nämäň gözleýär men düşünemok. Hawa Bular şu zatlar edip edip öwrüp Gurban ine ne sözüňi diýem etdim böldüm bagyşla. Ine şolar ýalak ezýet görkezip guran döwletlerem adam ýaşar ýalak däller. Ha. O näme nemesini edýärler şular? Ýa bir idili döwlet gurjak bolup edýärlermi? Ýa kanun gorajak bolup edýärlermi? Ýa düzgün gorajak bolup edýärlermi? Ne mesele şo taýda da. O guran döwletlerine adam ýaşar ýalak däl. Şu wagt 60 60 prosentinden gowragy Türkmenistan terk etdi adamlar. Ýaşar ýalak däl diýip, işler ýalagam däl, işem ýok. Sergezdan öz ellerinde dokumentlerem ýok şol adamlaryň da Türkiýede zatda gezip bölerden milliondan gowrak. Özem köpüsem ýaňky demede işlän adamlaryň çagalary, dogan garyndaşlary ýaňky şo eliňe çüý kakyp ýörenleň hossarlary, çagalary, çugalary, käbirleri özleri şolaň. Bu zatlar orta çykmansoň şeýle bolýar-da, araňda gezip ýörler şolar. Ony orta çykansoň, ad aýdylansoň, onuň adamyň biraz ýeýem gorky, ürki nemesi peýda bolýar-da. O tanalman bolmasa, ýaňky öňüne maska dakyp, ýüzüne maska dakyp, o seň bilen şu rejime garşy garşy göreşýän adam bolup ýörenlerem bar. Ha. Şoň üçin bu, bu zatlar bir orta çykaryp neme etmeli, adam atlaryny bilýän bolsaňyz hiç saklamaň, aýdyň. Ine bizem neme diňleýjilerden hem haýyş edýär. Şu ady geçýän adamlar bardyr, kommentlerde, nemelerde ýazyň, şulaň tanýanyňyz, bilýäniňiz bolsa familiýasyny, dogan-garyndaşlaryny, nämesi bar bolsa, bunu umumy halk bolup bunu ortadan aýrylmasa, başgaça bu mesele çözülmeýär. Sebäbi ertir baryp şo taýda düzeltjek adamlaryň şol sen eliňe çüý kakan adamlaryň garyndaşlary, doganlary, jigileri, ogullary, çagalary ýa özleri bilen bile etmeli bolýar. Bunu saýpallamasaň bolmaýar bu elekden geçirip. Bolup geçýän zat Hudaý saklasyn. Deme e, Gurban ýene-de diri galypsyň. Men şükür edýän. Gaty neme Muhammede de bu diýen zatlaryň içinden diri çykma da. Ýani ondan o kelle bu zatlar götermeýär, däliremeli adam. Ey, maňa görkezen günleri şu oglanlaryň hemmesi bilýär. Biz Türkmenistan bilýärdi, men nähili kösärlerdim. Türkmenistanda sen bardyr, tanşyň bar, gabat geler, ýol uzakdyr. Şonda meni sorasam, kimem bolsa aýdar. Saçak başyndaky gürrüňler neme işe ýaranok. Bunu ekrana çykarmalydyr, gündeme çykarmalydyr. Ene türkmeniň ýalňyşýan ýeri şo taýy. Öz aralarynda gürleşen bolup Hudaý biler diýýär-de. Hudaý iki samsyk türkmenden başga işi ýokmy? Öz aladasyny etmese, neme etmese, Hudaý hemme kişä neme edip bermez. O da bir hemme kişiňkä 8 milliard adam bar, haýsy birine ýetsin o öwlük? Ýadyňa şony da şu gözüme gan üýşüp da şu gözüme gelip şuna etýän hereketleri şu prokuraturada ýaňy da 2009-da ýem edemde öldürip tilip dargadyp barýar da bir it dawar daglaýan da bir ýemäni bar. Şo tüýrle maňa dogruçylar. Her gaýsy gelip men indi görmedikler de bar ya işgärleriň içinde. Men geldiğimde oçury durýar adamlar. Prokuraturanyň kembäň ady nähili agzalaý şony bir göreýin diýip. Gelenim ýa dehip diýe, ýa urup diýe, hiç bolmasa bir agy sözüni aýtgyn bir ýürek agyrdyp diýe-de. Onuň duşmanlary belli boldy. Kän ganly dökülendir öýde. Mende gan dök, gan içdiler. Indi Gurban ne bir, bir zat bar, indiki sapar görkezer. Şulaň ekranda o ýaňky e, kellelerini egip, ýaňky demelerine çenli götülerini omoldup o ýaňky prezidentiň öňünde bir e, maskara da mertebeleri öz mertebelerini saklap bilmeýän adamlar ne ýaňky naçar ýaňky eli ýaragsyz nemesiz ýesire şular ýalak ezýet berýärler-de. Olaryň özlerini görseň ne telewizorda görkezýärler-de. Şolaryň bolşuny, nemesini. Olaryň bir adam sypaty ýok, bir sylar ýaly adam däl-de. Halkyň howpsuzlyk şurasymyşyn. Olar öz mertebesini saklap bilmeýän adamlar türkmen halkynyň howpsuzlygyny goramalymyşyn. Ne sen eliňe çüý kakyp ýören adamlaryň başlyklary ýa özleri şolar köpüsi. Ne biziň gorkup ýören adamlarymyz hem şolar, ne gorkuzyp ýören adamlar hem şolar da. 2005 çöwrükdi, gyşyň günü şonda bolniçkada ýatyp, ýanynda bir ermenem bardy, Eýdik diýip bir firmasy bardy Aşgabatda, şol emede Swobody Magtymguly köçede. Görgüliň hemme zadyny eline alyp, hökümet haýryna geçirip, özi Moskwaň hem ýaňky graždan hem Türkmenistany çagalaram aňyrda galyp gelibilmez, swidaniýa zat alybilmeýär. Şol bilen bile ýatyrdylar. Ýene maryly biri bardy, Jumaýew Hudaýberdi. Şu üç bolup bile ýa bile ýaşaýardyk. Banaýaň ýokarynda, ýemede Margeres bolnisada. Ondan şondan daňdan bir gezek döküldi-le biz. Saat ýedem bolma, howa täze açylyp gelýär. Takyr-tukur, takyr-tukur. Gözümizi açdyk, döwlet daşymyz miliseden doly. Geldi şunda Ýemäň pürk, Mary prokurory Nedirow. Nedirow. Atybaý haýsy biriňiz? Nedirow diýip. Hmm. Mary prokuror diýip. Men diýip. Şkoňkuda otyp, gözüm açyp durşum men. Tur ýeriňde, ýerimde turdum, dulugamy birini ýapdy. Indi ulakan ýolbaşy adam bir işiň bolsa, zadyň bolsa soramaly. Ýa men eden şeýdip bir narşenämi bolsa, ýüzüme aýtmaly, şuny ýa şeýle narşene etdiň, zat etdiň. Indi dulugany birini ýapdy şunda. Dörüň diýdi. Iki komnat jaýdy, üç bolup bile aldyk şony. 7000 dollar aldyk şu, şu jaýy. Muny nefes adamy 2000 dollar ýem etdik. Soň 1000 dollar soň berdik, 6000 dollar berdik. Aý gawujy jaýy satyn aldyk. Haýsy türmede? Haýsy türmede aýtmadyň? Mary. Ha, Mary Gres. Mary Gres. Aha. 7000 dollar aldyk şu jaýy jaýy. İçine daýy bir 5-600 dollar çykdajy etip, remont et. Şonda başlyk gelýär. Nähili bejerjek bolsaň ýaşaryn ýöne diýip, remont etýäňiz diýip. Daşyny bejertdik, 1000 dollar ýazdy, daşyny bejertdik. Ýaşaýan ýerim diýip. Telewizor getirip başlyk öz. 100 dollar bolsa 200 dollar telewizor getirip. Holodilnik, iki sany holodilnik getirip berdi. Hemme zat gelse-de, iş başlygyň özi getirip berýärdi. Antena-da gurup berşi. Işimi Nedirov biz tutdy. Dökdi zat et şonda men kisämden 110 dollar pul çykdy, 55 müň manat çykdy. 2005-nji ýyl. Pul kimiňki diýdi, men meňki diýdim. Nirden alyp getirdiň? Men öýdäki swidaniýa geldi, şonda diýip alyp galdym. Näçe alyp galdyň? E bular dogry zat aýtmaly, dogry zat aýtsaň näme, bular ýüregi ýaryp barýar. Şo 5000 dollar alypdym. E men 500 dollar aldym diýdim. Ondan şo dört dört iki baklaşka arak çykdy. Men özüm eğer aslynda arak içemem. Men ýanynda Hudaýberdi o boýun aldy. Arak diýip meňki diýdi. Näme üçin aldyňyz? Aý içdi näçe şeýle fewralda zatda dogulanyny şonuň üçin diýip getirdim. O Edik bardy ermeni. Bu nimetden bir kat tabletka tutdy. Tablet. Nirden aldyň? E şeý şeý ýürek aryma zadym bar. Bu tableti al. Ondan sonra işe eçerim barlap durupdy. E näme, olaň da ýagdaýy hudaý şu gawy otaglandy, yzyna köp zatlar gelýär. Aý şunda näçe sany haltany gapdyryp şu Nedirowyň özi. Zat görmez aç diýjek bolýar. Men bir şu zat düşündirjek. Şu gawy zatlary saýlap, maňyz bolýar, belki şokolad bolýar, şu halta özi salyp agzyny bogup gyrada goýýar. Halta ýygyp agzyny bogup gyrada goýýar. Hemme zadyny iki zatdan jüýmetdini tä-tä eşikde bardy, geýinmedik turtki, maýka, futbalka, ýene bir zat, kurtka bardy. Geýinmedik-de bolýar-da öýüňde gelende. Her zadyň paslynda geýilýärdi. Tomsuň tomsuna, gyşyň güni gyşyna. Bular eşiklerem bir haltada aldy. Ondan şondan birini çagyrdy, şu işgärleriň biri bolmaly. Mekanik. Mekanika bärik gel, şu zatlar meň maşyn bagažda diýip. Öýüne alyp gitjek şu zatlary. Utanç ýok. Şu zatlaryň öýüne alyp barýar şulary. Ondan Hudaýlar sor, başdy biziň yzymyzdan geldi bu zatlar. Öz hojalygymyz Swidaniýadan geldi. Nirä alyp gitjek bolýaň diýip. Bu jogap berýär, Dilewar, Marly. Siziňki-de size degişli, türmede muny ýaly zat iýilmeýär diýdi. Agyzlary şeýle bir hapady. Bu zatlary iýseň maňyz zat diýip, onyňyz turar diýip, biri-biriňi etmeseňiz, şuny ýaly hapa sözleri diýýärdi. Adamyň diňe bir ýüregini towlaýar. Näme şuny ýaly zat iýmek diýip. Biz iýeýli diýýär daşynda, siz üçin diýip biz keýp edeýli. Hemme zadyny ýükläp alyp gitdiler. Alyp gitdiler ony şondan maňa diýdi sen on bäş gün ýatmaly, odinoçka diýýär. Baş näme üçin ýatmaly diýýär. Pul çykdy senden. Pul indi gadagan şoň içinde. Eý boldy. Zadyny hemmesini alyp çykyp barýarka men ýene soradym, baş diýdim şeýle pul gadaganmy türmäň içinde? Koneçne gadagan diýýär. Bolýar onda şeýle şeýle düşündiriş ýazmalylar şeýle. Şeýle şu pul gadagan türmäň içinde hökmediň haýryna gör kisesini salyp alyp gitdi özüniňki. Şonuň üçin näme iýmese bu özleri alýar. Komissiýada bolsa, başlygam bolsa, 60 saat bolsa öz öýüne alyp gidýär. Buna 15 gün ýatdym şeýle, ýene gyşyň güni sowuk. 15 gün ýatman, 10 gün ýatamda şu Nedirewiň özi geldi. Şu kamerada ýatyrym, ýöküje gyşyň güni. Näme bolsa, gowy sowukmy diýýär. Men hawa sowuk baş diýdim. Näçe gün ýatdyň diýýär. Men 10 töwerek dagy 9 gün, 10 gün ýa 5-6 günüm galdy diýdim. Munuň günüňe 50 dollar diýip häzir çykda gitdi. Ýene aýlan şo pula barýar. Pulam gadagan diýýär. Pulam gadagan. Puluň barmy diýip, adam bir sekundam ýatasyň gelenok. Sowuk çydap bolanok. Ýatsaň ýatsaň saglym edip barýar. Onuň diýdi, näçe gün diýdi, men 5 gün, 6 gün diýdi, hasabyň bileňakmy diýdi. Hiç 9 gün ýatanym bilemokdy, 10 gün ýatanym da bilemokdy. Sowugyň derdinden ýaňa diýdi, hasabym ýatdan çykýar başdy diýdi. Onuň diýdi, 6 gün bar diýdi. 6 sany 50 dollar näçe boldy? 300 dollar. 300 dollar berseň diýdi, her çykdy. Özüm şeýle kanun boýunça şeýle ýazdylar, gol çekdirip, peçat basdylar. Eme bolýar, başlyk beri gal sypjak da sen. Onam geldim, gelýärkä beni yzyma düşüp gelýär. Başlyk men dur diýdim, hä alyp ýok diýip, nirde goýýanyň biljek sen. Bu gizläp goýýan dedi. Başlyk diýdim men düşüp. Adam hemme adamda şu türmede pul bolýar, ýöne gizlin saklaýar. Şo görseň diýdi, hemmesini alyp gidersiň sen diýýär. Gara berjek ýa bolýar. Onda diýip men aşakda durup görmejek bolsam 500 dollar ber diýip. Özüm beren gitsem 300 dollar berer diýip. Şu puluň ýerini ýerini görjek bolýar. Galaňda näme 4-5 müň dollar her alyp galýar-da 5-6 aý bolan. Men diýip baryp ýerini görsem diýip bir tüýsli bahasy bar. Görmesem bir tüýsli bahasy. Şu wagt men aşakda durjak, ikinji etažy galjak diýip 500 dollar. Şaýdanam gitjek. Ýokaryk bardym diýip, ýene aňry bärik alyp ber, ýöne şol berer. Ýa-da Hudaýberdi, aý berersen ýok bolsunmy diýip. Men ýene bolýar diýip 500 dollar alyp gelip berdim men. Eline dökmeni bardy men ýatan diýip, şu gözüň alnynda ýyrtdady, bar diýip üşüýendir diýip arkaýyn ýat. Gaty görme menden diýip, etjegini edip, basmaçy-da zorap şoňa diýip. Şeýdip urup goýdy. Diňe pul-da şoň üçin. Özem Mary welaýatynyň prokurory. Mary welaýatynyň prokurory. Özem Mary welaýatyň Hawa, ne diýip. 2005-nji ýylda şo. Neme Gurban 2008-nji ýylda e, Türkmenistanda gaty sowuk boldy da. Bir 45-50 e, gradusa ýeten ýerlerim boldy da. Şonda gaty kän adam e, heläk bolan bolmaly. Şo barada näme diýip bilýär? Men 2008-de şu sowuk boldy, men şony balniçka etdim, Margaresi. Gaty sowuk boldy. Hemme adam doňdy, kän mallarym ýemen öldi şony sowuk derdinden. Ondan şonda sowuk başlanda meni ýeme ugratdylar. Owadan nime ugratdylar. Owadan nime ugratdylar. Şonda toşny ýadymda 2000 ýa 3000 dollar berip ýene yzyma gaýtdy. Resa gaýtdy, bir aýam bolman gaýtdylar. Bir 15 gün töwerek bolaýdy, 15 gün wagty. Opşy bir 20 gün hem bolmady, bir aýdan kem. Gelemde şonda turbalam bary ýarylypdyr. Turbalar ýarylypdyr, şun ýaly bir sowuk atmosfera zadam işläp Buz ýaly, eçe jydar ýaly däldi. Ondan şonda başlyk meni çagyrdy. Serdar diýip biri bardy, Wasmoýdan muny çagyrdy. Ýene Kasym diýip biri bardy, ýemeden Büzmeýiniň ýanynda 40 ýyllykdan. Eý, obşyba ýedi-sekiz adam çagyrdy. Aý diýdi, şeýle şeýle şu türmede diýdi. Eý, abyrly adam, ýagdaýly adam, elimiz agzymyza ýetýär. Turbada ýarylypdyr diýip başlyk. Şu turbada diýip çalyşmadan diýip şu durşuna gaza diýip suwam ýok. Bu Serdar diýdi, näme näme harjy bolýar? Aý, 2000 dollardan gowrak harjy bolýar, ýöne diýdi. Waryz etmeli ýeri, aňry ýeri, ýer kän diýip. Şonuň üçin diýdi, 3000 dollar da ýygnaň diýdi. E, her kim 200 dollar, 300 dollar ýygnap şu turbalary çalyşyp. Ondan şonda gije başlyk agşam bary maňa ýanyma gelip, agşam diýip, "Ow, Iran palaw bişir" diýip, men ýanyna barjak. E, menem bolýar diýip, ýanynda bir şofýor bar, ol nahar bişirýär. Iki ýerde bolýar. Bir Hidrogirtde bolýardym men, iki etažda, iki sany jaýym, özi Irany bar iki sany. Munuň käwagtam bir ýa Hudaýberdi ermeni bilen bolýar, başga ýer, Banyýam, iki ýerde ýaşaýar. Bir başlyk geljek bolanda bärki ýerime gelýär. Palaw etdi ondan şonda gije oturdy, iş zat etdi. Çenedi bilen hä gürläp hemme zadyny aýdyp bilip bolýar. Bu gün diýip Hudaýa şükür diýip 3000 dollar diýip gazandyk diýýär. Turbala ýaryldy, bizden aldy, indi biz näçe çykdajy bolýany Hudaý bilýär. Bunu diýip hökmetden diýen diýip 3000 dollar, 4000 dollar ýazyp diýip almaly diýýär. Opş diýjek bolýan türmäň içinde remont bolanda zat edende tussaglardan alýar, haýyş gedaýçylyk edip. Ýöne hökmetden kesip alýar öýüne. Şeýle çykdajy boldy. Bular girjek gaty kän bular. Stolowoýam gemirip batýar bular. Aptek bar, öýüni hem gemirip batýarlar bular. Remont diýip ondan hem iýip batýarlar. Adamlar saklaýar her aýyna 100 dollar öýünden alyp iýip batýarlar. Girjeler gaty kän. Aýda 5-6 müň dollar, 7-8 10 müň dollar pul ýasaýarlar. Puluň bolmasa näme, ýaňky diýşim ýaly bir haram edip şeýdip. Gurban bu adyna hukuk gorajy organlar diýilýär. Yani şu adyny bir göz öňüne getirip gürrüň berýän zatlaryň seredip göreňde ýok hukugy nädip gorýarlar näme şo. Hudaý saklasyn. Gurban aga gürrüň berýän welin menä gijelerine de düýşüme zada-da girýär. Kellä sygar ýalak zat däl. Ýöne adamlar ýaşap ýör. Türkmenistanyň türmelerinde on müňläp, on müňläp adam ýatyr. Dogry. Dat günde bu millet. Bu ne altyn asyr ady şu ýa ýaşap gaýdan ýurduň ady altyn asyr. Halka da mut gaz berip, o çapak çaldyryp, bir topar ýaşuly adamlaram o telewizoryň öňünde nä näme poz berýärler da çapak çalyp, o altyn asyrda ýaşaýan o. Hemme zat gülar, güllük, o asmanlary arassa. O arka dagına da şöhrat diýip hem gygyrýarlar. Bu da bir neme. Rezilligiň rezilligi. Bir fars gelip bu şu telefona şoň bir zümrüt jogap bereýin. Bolýa, bolýa. Bir maşyn bir gerek diýip dur, bir şu jaý dur şoň bir zümrüt jogap bereýin. Gurban aga Hudaý saklasyn biz ne perdäň o ýüzüni bilemzok-da. Muny haýyş senden şu gündeme ýa türkmeniň gündemine çykar ýalak o etmeli muny. O bir peredaça, iki peredaça bilen hem muny gutarmaly däl. Şol ýigitleňden hem haýyş et, o mümkinçilik bolany bolmasa özleri ýa kameraň öňüne geçip, ýa telefonyň öňüne geçip, ýa gürrüň bersinler dänin wideolaryny ugratsalar hem bolýar da gelip bilmeýän bolsa ýanyňa. Özüm çagyrar ýeke-ýeke. O çagyrsaň has gowy. Bäş saat bolup ýemese gowy bolar-da. Hawa, hawa. Ýöne adamçylykdyr, gelip bilmeýän bolýandyr, neme edýän bolýandyr, uzagyragy bolýandyr. Ýagdaýy ýogy, wagty ýogy bolýandyr. Şolary neme edýän-de. Ahyry sorap zat edip ýemesen gowy boljakda. Hawa, hawa, hawa. Bir gün giç bolar, ýeke-ýeke getirerler. Ertir geler, ertir bir sany getirer. Özüm men öz işim özüme ýetikdi, şo üçin telefon öçürip goýýan işläp gelende. Garaz näme öz ýeme. Ýöne bir işlerden şu işim wajyp da meň. Bu gaty wajyp. Näme Gurban göz öňüne getiribem bileňok-da. Entek nähili wajyp düşünýänem bolsaň. Buň nemesi gaty wajypdyr. Gaty wajyp ine türkmeniň ykbalynyň ýaňky gowy tarapa egriljek nemesiniň iň agyr daşydyr şu. Şonda nemesi bar. 4-5 ýyl bäri şu şu gürrüň etdi zat ýok. Öz işim artyk ýetikdi. Öz işimi ýetişem artyk. Ýöne şu işi işimden wajyp bilýän-de. Maňa şu, şu iş gerekdi. Bilýän, bilýän Gurban ine bizem ine şoň üçin neme edip otyrys. Biziň hem işimiz, güýjümiz, derdimiz o ýetik. Bu zatlar bilen meşgul bolmalam däl. Indi 70 ýaşdan soň nämäme gerek diýip bolýar-da. Welin ýöne biz ýalak birleri kömek etmese bu halka özi çykyp biljek ýagdaýam galmandyr-da. Özleri çykyp bilmeýärler bundan. Gapdalyndan kömek etmesen. Men şu ýerde Pahan pahyr men şu aňyrda kam ýok boldy. Hmm. Pahan diýen kakaň. O Ada kaka diýip. Biz däde diýesi kaka diýýär. Däde. Ýok boldy. Pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun. 2010-da men şu ýerde awda newede kam ýok boldy. Onuň pahyr men bakamda kän meni goldap şu ýerde alyp çykjak. Men iýdiren pulumda ýaşlaryň sany ýokdy. Bir gezek şu Aşgabatda biri gelipdir. Iki adam bolup gelipdirler hawa. Biz ýatykam ýaşa wagt diýip diýipdir. Şuň dokuzyň suwy soňranda dünýä şeýle gitdi. Ony men şeýle şeýle çykaryp bereýin, aňyrda tanşym bar, zadym bar, gepleşip iki gezek gelip gidip gelip gidip 50 müň dollar artdy ýaş. O pakerde däl, men aljak bolup bir 40 müň dollar, bir 20, bir 10, bir gezek kän iýdiren pul kän. Onuň atlaryny atlaryny aýdyp biljekmi şol adamlar? E, men ýok-da, bir özleri gepleşip dur, ýöne adyny gürrüň berip geçýär-de. Halky hmm. şeýle şeýle gep adamymyz bilen tanşym bar diýip. Şeýle iýdiren diýmek. Ondan sonra näme? Men şu saglygym alyp çykjak bolup bar, kän zatlar bitir. Ýitirende meni gynanamak da ýöne. Şu geldim bolýar. Ýaşyndan ýeten ýerlerim bar, näçe sany bar. Şunuň hemmesini satyp türmä siňdirdim ben. Özümi diýmedi, aňyrda rashod geldi. Şu wagt owadan nireden gitjek bolýar? 3-4 müň dollar, 5 müň dollar balniçka gitjek. Sapar abi ol ýemäde gürrüň berdim-de. Abdy Şükürden bir 200 dollar pulum bardy. Bir sany şükür şokolady men 100 dollar satyn aldym. Hiç ýadymdan çykanok. Bir şokolady. Bir şokolad. Men mejbur bolupdym. Janymda çykyp barýardy. Adamy glukozy adam iýmese bilmeýär. O zat başyndan geçmese hiç zat bilip bolmaýar. Duýubam bolmaýar. Şeýle bir süýji gerek bolupdy. Bagrym daşyma çykyp barýar. Bagra emet bildirýär. Bir aýda, iki aýda, üç aýda dört. Ondan şonda bir tüýsüräk edip, şonda 300 dollar pul getirip. Milisiýa bir ýerde. Şeýle şeýle 5 müň jaň edip bereýin diýip. Ondan jaň edip 300 dollar aldy. Şonda 200 dollar getirip berdi, 100 dollar kireý aldy. Men gaýrat etdim, ýo, tutdular meni öldürýärler, kamera bar, zat bar diýip, şonda 100 dollar berip, ýekeje sany şokolad aldym. Ýadymdan çykan 100 dollar. Şonam azdan dadyp, iýip dady, şonuň lezzetini aljak bolup. Näme, aňry küýsäp dur-da, nirä gidenim belli bolanok. Gaty kän heläk boldum. Şeýle kän ýerleri satdyrdym men. Şu ýerde oglanlary-da men ýöne aýtdym, düýn hem diýildi, ýaňky zat aýtdy diýdim. Şu oglanlar-da kän çykdajy etdiler. Ýüzden arak şu inestrallar. Şu balnitçykam, margresakam. Her kamera iki sany goýun, çörek, börek, aňry bäri gara şular ölmesin diýip, öz janymdan, tenimden maýa goýdum daşlar. Içinde galyp, bekem ýatman, hereket edip, bäş manat çykyşlary iberip, şular bir ölmesin diýip, janymdan geçdim. Şu Mardan owadan nepä çenli iberip bolýarmy? Ýok, bu näçe ol iberip bolana. Indi ýerine Sirdarýa men bir heleý gatnaýardy men. Bir bolçuç. Bu da Irana gatnaýar, dogan söwda edýärdi. Şu Sirdarýa gelende men diýip 10 müň dollar bereýin, 9 sany 10 kamera bar. Her kamera 2 sany tokly, her kamera 50 sany çörek, çaý, süýji, pite. Indi gerek zatlar besge ispisek tutup berdim. Hmm. Gitdi geldi, ona her kamera 5 dollar aljak diýdi, diýdi, miliseler. Aý men de beraý diýdim. Hmm. Şonu ýa 4800 900 dollar ýetmedi şol. Şo bolýar şon bilen ylalaşaryn diýip. Şonda her kamera 500 dollar, 10 kamera bolsa 5000 dollar bolýar-da. Ýa. Şeý üçin her iki aýdan 40 güne iberýär. Oglanlar garaş har bolma, hor bolma. Ýerine gelýän köpden gol ýokara garybrak oglanlar. Hem görüp otyr. Her köp ölüp ýitip barýar. Ýitýän kömek edip pahyrlar. Şonuň üçin zor jaň edip pahyrlar habar alyp durlar. Zaten ýok diýýär görgüli. Aňa gaty haşlyk horlukdyr. Owadan ne görüp Hudaý saklasyn. Diňe arzuw edip geçýänler şu gözüň ýüp. Oglanlar men diňleýän-de, şo çünki o tesbihana oturýan şu oglanlar diňleýän-de. Diňe iýmitden gürrüň edýärler. Aý şu wagt bir palaw iýseň, aý şu wagt bir palaw zat iýseň, şu wagt un aşy çaýsaň, diňe gürrüň şuny iýibä bolanok, ýöne arzuw edip geçýän. Diňe şony arzuw edip geçýän. Aý şu wagt palaw zat iýäýseň, şu wagt bir kakbaşyk iýäýseň, aý şu wagt ýene biri diýip bir nabat çaýja içäýseň, hemme zat arzuw bolup geçýär. Gürrüň. Şoňa-da adam paýy goşdy. Aşyk Hudaý. Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn. Bu birdi bir ýaşuly aşyk kän horluk çekipdir diýdi. Aşyk kän çekipdir diýdi. Hmm. Dädesiniň ýanyna barýar. Däde diýýär, men diýýär, aşyk diýip ölüp barýan diýýär. Indi şeýle şu söýgülim almasam bolar. Ogul diýýär, sen diýýär, aşyk, ona hawa şeý diýýär ogly. Onuň diýýär, söýgi diýýär, hiç bir derde gabat gelenok diýýär. Hemme dertden diýýär, beýik diýýär. Muň derdini diýýär, hiç bir adama düşündirip bolanok diýýär. Ýaşulam diýýär, haý ogul diýýär, aşyk görmäpdir diýýär. Aşygy gören bolsaň diýýär, ýaňky söýgi ýatdan çykyp gider diýýär. Aşyk bir ýaman dert, Hudaý saklasyn. Hawa. Bir günde, iki günde, bäş ýylda, bäş ýyl oturmaly-da şeýdip kamera sistemada. 25 ýyl srok berse, birinji bäş ýyl kredide oturylýar-da. Ondan diýdim, başda diýýär, gapdan girende, girende gapdan girersiň diýýär, çykanda diýýär, karboşkadan çykýar. Ulakan manyda düşünýän adam. Ýowa. Girende hem bir daýy içinde horda horlary, sonra bir karboşkadan çykarýar etýär. Deme Gurban ine bu türkmen üçin ýa dünýä üçin geň zady. Şuň öňünde perde bar-da, altyn asyr diýen. Türkmeniň altyn asyry. Ne göz öňüne getirip bilýäňmi? Ne siziň ýaşap ýören demäňiz, perdäň aňry ýany o galkynyş diýä. O halk galkynýarmyşyn. O altyn asyr, altyn asyryň arka ýüzi-de. Sen gürrüň berýän zadyň. Ýalanyň nähilek derejede şuňa hyzmat edýändigini, ýagny sahnada sahna nemeleri bar, o şuňa şu altyn asyry, ýagny halkyň beýnisine ne şeýlemişin diýip siňdirmek üçin edilýän, şoňa hyzmat edýän giden armiýa bar-da. Sahnada şu zatlaryň üstüni perde bilen ýapmak üçin edilýän zatlar şu zatlar. Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Bu millet e, entägem e, ýa millet diýip ýörler, bu millet bolma hakam demesem ýok. Şu geçen zatlar şu gürrüň berende göz öňüňe gelip dur da, başyňdan geçen zatlar da. O kyndyr bilýän. Ýaşan ýaşan adam bunu her sapar ýatlama bir özi bir nemedir. O ony bilýäs Gurban. Ýerdir ýar. Ýaňy şu prokuraturaň şu gürrüň berip Azadyň etýän işlerini zadyny prokuraturada gözüme gan üýşjek bolýar. Şeýle bir gaharda-da şu içim alda dolup durdy. Şu elimden näme gelse edesim gelýär-de şoňa. Janyňdan, teniňden hemme zadyňdan maý goýmaga razy-da şu eden işleri. Adam bir ary garasyň gelýär şadyň bir şu etmesem bir ýeňlejek däldi. Men özümde şu ýaly düşünje bardy. Her bir bir eý bolýa hudaýyndan tapdym diýip. Birinde de eý diýip bir ahyret azabyň bolsun diýip. Her kim bir tüýsli men özüm ýumşak ýerimem bar, gaharjaň ýerimem bar. Namyskeşräk-de men özüm. Biri şony janyma degse şol sypdyrasym gelenok. Gaty kän men janyma degse. Muhammet men bulardan gan algym bar men 3 sany doganymy öldürdüler bular. Ha, şu diýen. Bu bu zatlar biz ýerde goýmaýas. Deňe göni ýöne şonda alak. Gan algym bar şulardan. O ýeke birinden däl, şu sistema hyzmat edenleň hemmesinden. Gowy adam, ýumşak adam. Men birine şeýle gürrüň ýene alşyp gitdi. Men ol ýerini çalşanda bir bir gezekde şu haýyş edip duran men diňledim-de. Men karmoşkadan gepleşen diýmek däl, bir başlyk aýlanyp diýýärkä başlyk şeýle şeýle men şu Atabaýa öwrenişipdim, men şeýle geçir-ä gürrüň barym alyşýar diýip. Bir ýaşak oglan ýaly geçirdiler ony. Ses eşidilipdi onuň. Gideninde men özüm-de gynandym. Ady birine öwrenişeňde äýrişip he bir agyr degýär adam. Gürrüň-de alyşýardy. Gowy çykyşýardym özüm. Ýa duz çöregini ýedim pahyr. Gyzjagaz zady. Hiç hiç günäsi düýbünden syýasat bilen galtyşýan ýeri ýok-da ol adamyň. Biz öz diýdi ama men ondan gürrüň berdim. Men hiç ilişinde dahlym ýok diýdi. O syýasat düşünýän, düşünjek bolýan adamam däldi. Men Oraz men öz agam bilýän. Amanam şonda ala. Bir gün men şol şu gyzjagaz bolmaly. Ýeri her gezek şu peredaç gelende naryň dänesini kakyp bir akja plastmasa gabagyja iberýär. Şu şu iki günläp, iki günläp iýmän durýar şony. Diňe şo gözläp durýar. Men ogul gyz nähili adam bolmaly diýýär-de. Şu diýýär aňyrda diýýär şu kösenmesin diýip diýýär naryň gabyny dänesini ýeke-ýeke kakyp diýýär maňa iýdirjek bolup zähmet çekip ugradypdyr diýýär. Gözüne ýaş degräp şonda aglaýar pahyr. Naryň bir düýp janyň akja akja ýemesi bolýar bokurdajygynda. Şolar da ýeke ýeke ýerip durýar. Bir gün de şo gözläp durýar. Şunuň üçin indi zähmet çekenler diýip görüp çagyrdy. Arassarak zat iberip durdy. Gowurdak, gowurdak aňrybaý zat iberýär, öýlerine gelýär. Näme aňyrda iýip içýär. Her gezek şona ýene käbir hat gelýärdi. Hat açaçan öwünçä, soň hatam äýerdiler-de. Ýok, başda bir bir ýylmy bilmedim, birnäçe aýmy peredaça zat o berýän ekenler. Ýene-de ikinji gün beren, bäşinji gün berýär peredaça. Ondan soňra hem şol iýip-içgi zat gelýär, kastrul, gap-çanak zadyňy ýa ýuwsy eşigiňi şolar paket alyp iberýärler. Mal ýa beren. hat beren-de. Soňra şu zatyň ýene ýüwrüp gelýärdi. Olardan hem hat gelýärdi. Ýöne hat giden haty, gelen haty olar okap berýärdi. Näçe gezek onam aý eşiň zadyny men eçerde ýuwýardym-da men şol bany ýa zady gidemde ýuwýan ýöne ýuwdurmana meý berenakdy. Eý sen myhman eşik zady aý men gelşikli görýän-de ora zady gelşik görme hemmäm bir dogandy bärde näme olar düşünýändir diýip meň eşigim zorlap şol öz eşiklerini ara salyp görüp goýbererdi. Öýdäkiler ýuwup ýemederdi. Eşik ýuwdurma gelşiksiz diýerdi. Ýok, seniň işiň bolmasyn diýip, dogan bilen aýra aýrylyşyp ýemämiz ýok, pahyr. Goý, men eşikden diýibererdi. Bir sany ýeme ber, häzirem mende bar şeýle. A bir bir gün bir görkez şony. Geýip görkezýäňmi, eliň bilen görkezýäňmi, bir göreli. Eşigem giň daň ýeri. Meň ýanym öyle heý gaty semizdir. Hawa, hawa, Oraz 130, 140 kila dagy ýetdi. Bir neme, bir derman berip näme bir bir ot satylýardy-da, şu horlanmak üçin, näme üçin diýip neme, o da ýalňyş ekeni. Şony ulanyp nemeden soň o birden semretdi. Adam bardy garybal ýa bir zat diýip neme diýerdiler. Şo şony neme diýen ekeni. Ýeme yzyndan näçe surat geldi. Biri ýadymda şu çalak-çulak düşýär. Ýakup diýip bir oglan bardymy şo? Ýakupmy şoň ady? Bar, ogullary men soňky nemelerini bilemok. Men 94-nji ýylda çykyp gaýtdym-da. Ýaşlary men e, atlaryny kän ýadyma-da salyp bilemok. Bizem köp, owa 8 dogan bolansoň bular bir 3-400 sanak bar bularyň hemmejesiniň toň bolanlaryň atlaryny bilmem bilemok. Ýa bizem 8 dogan bar, 8 erkek dogan bizem. Deňräk. Şonda bir ors heleýem bolmaly şol. Orazyň neme o aýaly ors Smolenskiden o ýa türkmen aýaly öldi. Ir öldi. O şo Tawus bilen Humaý galdy da şo gyzlary. Onuň Smolenskiden Türkmenistanda. ýaşy neme etmediler, oňa nemesi kän, o hekaýaty Orsýetde kän işledi, Smolenskide. O giden bir, bir neme oblastnoý targowy bazaň direktorydy. Orazyň wezipeleri elmydama söwda nemeleriniň içinde. Smolenskde yani Paçinik diýip bir neme bar, şo taýyň nemesi. Şo taýda öýlendi, iki sany çagasy bardyr, o taýdan Rasul diýä, ondan e, o da ullakan ýigit o nemede e, şu wagt Amerikada. O gyzy bar. O ullakan doktor boldy Moskwada kardiohirurg. Nemeni Smolenski medinstituty altyn diplom bilen gutaryp uly doktor Moskwada durmuşa çyk çagalary bar. Orazyň nemeleri bar. Yklym agam çagalary Germaniýada. O nemeden aýaly nemis Yklym agaň. Ogullary bar, gaýgysyz diýip. Olaryň Yklym agaň agtyklary zatlaram bar bu wagt. Gurban aga seni ýadatdyk bu gün, bu günlükçe şu taýda tamamlaýaly. Aa işte indi namazam golaýlar. Hawa, namazyňam golaýlap gelýär. Hawa. Bolýar onda Gurban onda ertir ýene-de Edip bolsun. Hawa, şu gün Bir karan alyp geler oglum. Ha bolýa, bolýa Gurban. Bolýa. Ha bolýa, sag bol. Gurban. Bir ýoşup çyk. Bolar inşallah. Bolýa, bolýa sag bol.